Salam hormatly adamlar. Akşamınız hayırlı olsun. Sapara Aydın hoş geldiniz. Hoş bulduk. Salam iyileşler. Aydın kemine salam. Buyur. Aleykümselam. Safar hakimine. İyileşler selam. Hava iyileşler. Bugün sorularımıza cevap. Günümüz yani bugün sorulardan şunu hemen doğrulamasak olacak der. Yanlış gidipdir yani. No. Bugün sorularımıza cevap olacak iyileşler. Yani ondan käbir aktual tema barada yarım saatlik bir gurrumuz olacak. Bu Hava kemine ya Kıtayda pervarot bolupdur. Aydiyalar. bolupmuşma. Вже сказала про те, що це російські. O şeylere havara vardı öyle ertirden mara. Dünya yütkeye umuman. Военный переворот Китайде. Armiya Kitay'a sвернул Си Цзиньпин. Şeyler bir neme var olsun has bellirak olur saparağı. Ente kıssan malda onun yağlı avtoritar rejimlerde hemen bolup bitti yani birazrak geç belli oluyor da. O şeylerek yöne biz o Orse'nin meselesine gelsek Orse tas yakından kızıklandırıyor bize. Yine bir neme yağdayı var. İçine çökörüp bilecek yağday da. Şu tayda bir havar çeşmesi var ve bu köp nemede geziye malumat hükmünde yani Kreml aslında bir rutin 12 milyon adamı söveşe tayarlayandığını da aydan malumat var. Yani bu tayda ünüz çekmeli zat 16 milyon Moskova'dan 3.12 bütün yani 10 milyon bolsa Sankt Peterburg'dan deyip hava aydiyalar. Son bu eyyam yankı esas havar kanallarına da düşüptür adamlar sonraya. O näme üçün Rus koşunu esasanı Rus olmayan beyleki nemelerden azlık değil de beylek milletlerden ibaret. Yakutlar, Dağıstan tarafı yani Kavkaz tarafları da son Tataristan yine näme şonun ýaly Kazaklara var şu Astrahan'na Kazakken yaşayan. Solordanım Katıken alyan ekende. Türkmenleren barakene şu taýdyň nemesi olan vatandaşı olan Orseýdin. Olar hem çağırýamşylar. Umuman bunun bir çägi ýok diye 300 000 bir ýa-ni bölekleýin mobilizasiýanyň ady diye 300 000 şu beýleki bir ady diye de. Kemine. O mobilizasiya var da bölüklerin mobilizasiya deyip bir zat yok. Yani bolup bilmeyen mümkünçiliği yok. O bölüklerin mobilizasiya, bölüklerin yollar açıldı diye beşlersen. Kıstanın nemesi yalak köp zat. Bölüklerin on yağlık zat yok. Yine näme diýilýär? Bölüklerin gövreli. Tapara aýtýar. Bölüklerin gövreli olup bolýar. O çala göwreli. Çala gövreli. Bolanak. Mobilizatsiya edilişen ýalyk ine öňümizde Oruslan ýankı aljak kararlara, kanunlarına serediklerim çıkmak olmaya ya da wayankamatdan hat getir ýani azatlıklar, doğal insan hakları çäklendirilýändir. Çäkleýin mobilizasiya olsa indi o zatlara ýani hakyky mobilizasiýadan oň ýaly çäkleýin mobilizasiya diýen dünýäde görülen ýeri ýok. Birinçi sapar Oruslan tehnologiýasy, Orus akly on ýaly zat bolup bilmeýär. Soňam gyzykly tarapy bunun ýani watany goramana gidýäs diýär. Watany goramana. Indi bu tarihden bir neme delin. Ine bu ýani kimler akidýär ine Putin urşa. Orsal pidanok ine görüşüňiz ýaly orslaryň köpçüliklerini ýaşaýan iki şäher var. Moskwa bilen Sankt Peterburg. Onuň galan daşyndaky uly şäherleriň hemmesinde beýleki milletler ýaşaýandyr. Beýleki respublikalar diýip geçýär içinde awtonom hökmünde. Şolaryň nemesi var. Indi 2-nji dünýä uruşuny ele alsak, 2-nji dünýä uruşuna da watançylyk uruşy diýip adlandyrýandyrlar. O ýöne 2-nji dünýä uruşy diýip dünýä tarihinde bilinýän uruşa
Orslar vatançılık uruşu diye. Ona da kim alıp gittiler? O Türkmenlere ya da beylek milletler deyip aydalı. Yani yine de Rus uruşmadı o tayda. Ya urşan malda ağız urştu. Uruşmadı deyip hasap ediyor Sapara. O az uruştusu olmuyor. Onun uruşsa da olur uruşmalı da. Ama indi çok giden İkinci Dünya Uruşu'nda giden beylek milletlerin eline yara verilmedi. Aydı onu köpayttı da. Yine onu yine de gaytadan görüp bilyas. Şu an yani sosyal medyada yani mobilizasyon için getirilen adamlar yaralarını görközüye posla, çüren, Kalaşnikov veriyorlarken eline. O demedi paylaşıptırlar videolarını. Keşke şu tayı alsak kov olacakken. Yani görüp bilirsiniz yani Telegram kanallarda katıken var. Onun yanına neler. O an yara yok. Bu adamlara eline yara verme mümkünçülüğü yok. İkinci Dünya Uruşu'nda da Elçon'un yağlı oldu. Hazır hem şol zatı gaytadan görüyoruz. Orsun hiçbir ütken düşüncesi, ideologiyası ve maksatnaması yok önünde. Vatanı koramana gidiyoruz diye. Uruş'a gidip barayanlardan interview alıyorlar da. Yani vatanı koramana değil ya. Sen başka bir yurda hücum etmeyene gidip barayan. Komşu yurda hücum etmeyene barayan. Onun adına da vatan koramak deyip ad koyuptırlar. Katı bir akıldaş bir zat. Görüşünüz yalı 20 adama da yeten yok da ölmeli orsların sana. Belki olaram ors değildir. Değilleşler. Ya vatandaşlık alan şu Türkmen Kazak tezip Hava olur yalak nemedir köpsi. şonun yalı olmalı. Nemeden yanlışmasam Yakutistan'dan olmalı da bir maşgala yüzlenme koyuptur da yine. 5 tane çağıran var diye urşalıp gidip barayalar ve kulluk edip görmedik men diye. Gön urşa çağırayamışlar yani nemede. Türgenleşiyor zaten da der. Indi hakkını gözleyerler şonun yalı. Bir yağday. Ya da bir vaqt ölüp giden adamlara urşa çağırıp görmüşler öyle. Yani önkü adresine gelip şeylere yağdaylar var. Bu zatların hemmesi Ors milletinin behbidine olacak değildir. Yıkacak zatlar bunlar. Indi yenen bir zatı gozgaya bu tayda. Şuna aydan son size söz verecek. Şu an 21. asırda internetin, sosyal medyanın ösen dövründe yani tankitlayıcı ya da sorgulayıcı nemelere, pikirlenmeyene ittiya bu zatlar. Diyecek, oturacak buriyatlar. Ne şimdi biz gidiyoruz. Sövüş meydanında var ya, hemmesinin gözü o nemede. Pampılı bilen çıldan yalak değil. O çizlan yağlık diyelim, karaya gözlü diyelim. Şeyler akneme var. Bana meyve yaptırondur köpsi. Son diyecek soracaklar ya da sosyal medya düşüp dura ölenlerin köpsü şu taraflardan yani Ors nemede yok şeklinde. Olur bağır olsa da nemedekiler şol Donetsk, Lugansk, Donbas taraflarından şu Ors'un taraf tutuyan Ukrayna karşı Orslar. Yani Ors'un öz içinden barayanların hemmesi Ors milleti değil. Ulan ullakan sonra alamat öğretecek içindeki adamlar da. Umuman Putin Ors'un yıkılıp yok olmak için hemme zat etti de başka bir zat kalmadı. Nemesin zeminini tayarladı şu an. Şu Xitay'ın şpiyonu olaymasın demek kemine şu Putin. Şeylere baka olman bilir. Qatak mal Xitay'ın yolunu açacağı. Näme de olsa da Xitay'ın önünde duruyan yal bir nemesi var. Ne şeylere hava söz vereyim size. Ya şunlara verecek mi ya? Bana verecek. Yaz kişilere. Onu aydın. Haydi ver onu aydın. Her türlü zadışyan. Kemin o arada şu anki vakalar yankı Ukrayna'da olup geçen zatlar yine dünyanın öz görüşünün bir nemesi diyelim o çeşmesi aslında. Dünyada ne bolyan olsa şu anki yankı prizma
Ukrayna'dır. Yani şu Ukrayna'dan seyredip ya da Ukrayna'da olan vakaları, üstünlükleri, kazançları, yitirileri bilen bilelikte şol prizmadan seyretseniz dünyada olan zatları has olup düşünürsünüz. Ne böyle? Hatta İran'a çelinir. Sebebi dünya bilişiniz yalı yankı global dünyadır. Ayrı ayrı nemeleri yoktur. Hemmesi şon içinde oluyor da. Yani geopolitikan ele alınan vakti bir devlete obyekt deyip seyredip bilmeyen, hem devlete meyyem subjekti olandır. Obyekten yankı global dünyadır. Onun için yine Ukrayna'da olan zatlar hem yere tesir ediyor. Nemesi değil ya olan kemiğine geçen aydıktım. Bu söz yadımdan çıkıyor. Yani vibrasyası mı nemesi değil ya. Tolkunu da. Tolkunu Tolkunu. şon başına doğru yayılyandır ve dünya yayılıyor. Alacın yok. O dünyanın hem beyine yayılıyor. Bir sanat dünya var. O Türkmen sanatı yalıp biz Mars'ta yaşayası deyip balı nokta. Mümkün değil. Ya da Ay'da yaşayan deyip balı nokta. Onun için bu zatlar hem neyre tesir edendir. Köp devletlerin önünü açandır. Köp düşüncelerin önünü açandır bu zat. Yani diktatura diyen zatın yıkılışı. Bence şu an çayaklı ediyoruz. Şu vakaları. Yani diktatura diyen de otoriter olsun tapağı yok. Aydın aslında dünyada şu an bütün avtoritar rejimleri hop aslında da öz Ama halklar tarafından. yine şolar näme burada yankı näme öňü belli değil. Şolan hiç bile yankı öňünü görüp bilen oklar hiç bile. Prognoz uyumu değil. Prognoz edip duran nokta. Son indi Ukrayna'da ne kim uruşya? Ukrayna'da yankı planları açıklayandırlar Ukraynalar. Kim plan alınan olsa adı familyası şolan yönü adı familyasına seyredip göreyim. Orası adı mı adı değil mi? Yönü koy zaten. Batı yönü koy seyredip görüp bolyada. Ol havarlara gerek değil. Ol araçı gerek değil bolyan vakanı öğrenmek için. Ya, malumatlar var, statistika var. Şu yerden görüp bilirsin kim uruşya. Ukrayna'nın topraklarında sığıntılı. Şimdi näme gelir? Yankı İkinci Dünya Uruşu'nda näme öğrenen olsanız, öğredilen olsa, özünüze öğrenmediniz onu, size öğredildi, bize de dil sonralık öğredildi. Beyik vatançılık uruşu deyip bize mi öğrendi onu? Bilelikle. Yani hakiki İkinci Dünya Uruşu'nu öğrenen vaktiniz yine bir tarafa Pribaltika seyredip görün. Ukrayna seyredip görün. Yani Ukrayna'da näme bolupdur? İkinci Dünya Uruşu'nda. Ukrayna'nı kim goraptır şol wagt? Ya da gorajak oldular mı yine uruş başlaya? Gitler giriye. Ukrayna'nı goran Kızıl Goşun diýilýär, değil mi? No. Çok Kızıl Goşun näme etdi Ukrayna'nı goramak için? Ondan soň olaryň Zhukov diýip bir nämesi bardyr. Marshall mı diýerler. Yo. Yine şol adamın nähili uruş taktikalarına seredip görün. Aýylygan bir zatdır. Esir dövründe şol döwür komünistler insanı bir yani adamı insan yerine koyan ok. San yerine de koyan ok. Men şoňa da hayran bolýan. Näkäbir maglumatları yani ikinci Dünya Uruşunyň maglumatlaryna sereden wagtyn insanlar ýöne bir bilemek edil haywan ýalyk edip ulanıpdyrlar. Haywan ýalyk. İtlere hatta itlere has näme seredilýän eken de gowy seredilýän eken insana. Soňalar uruşup bilermi şol goşun? Ondan soň näme üçin watançylyk uruşu, ondan soň Morslan kinolary bardyr. Ol kim diýilýär? Stirlitz mi? Yo. Razvedka diýilýär. Daşary razvedka. Ine Orusların daşary razvedkasyny näle işleýänligi hakynda. Indi men bir zat aýdaýyn. Siz ýanky uruşda bolan maglumatlara we belgelere ýa-da dokumentlere sereden wagtyňyz Amerikanyň we Angliýanyň istihbaratydyr şu işleriň hemmesine. Ine Oruslan kinosunda gören zadyňyz, ine Oruslan ýanky daşardaky istihbaratı, razvedkasy şolaryň hemmesini Britanya bilen Amerikadandır. O Amerika bilen Britanyanyň işi. Orsun daşardaky razvedkasy eger işlän bolsa, onda näme üçin Hitler bize çözanok diýip arasynda olaryň sözleşmesi bar. Bilen olam çolun çözýän orus çolmak. Bilen o. O Ýewropany paýlaşýar Hitler bilen. Stalin. Ine daşarky razvedka. O belli zada şu gün kılın. Yani ondan soň Land-Lease diýip bir programa bardyr. Bu Amerikan haýsy prezident tarapyndan.
Ol 1870-näçe ýyllarda işlenen bir programma ýöne 20-nji asyrda ulanylýar Lend-Lease diýip. Ine şondan soň orus boşuna şoňa gidip başlandy, şondan soň käbir ýeni işleri gazanyp başlandy. Siz misal üçin Orusiyada edilen kömek, ondan soň Sowuk uruş näme üçin çykdy? Sowuk uruş näme üçin başlady? Näme üçin Amerika düşman boldy? Sebäbi şo Lend-Lease'de boynuny alan, ýani Lend-Lease diýmek sana karzyna kömek etdi. Pul kömegden ok, ýara ýanky istendik azyk haryta mezat sana üçin edýär. Fronta gerekli istendik näme ölen üçin edýär. Ine şonuň pullaryny SSR төлejek däldi ve tölemediler. Tölendiren tek ýa-ni ýakynda oturdy, ýöne 10-da 1-ni mi näme tölecek diýip soňýalar etdiler. Ne uruş wagtda bolýa biz berýäs töleýäs diýip alýarlar, ýa-ni kömegi. Soňundan ama aýtdy ýok, biz tölecek däldi. Biz diýe Ýewropany goradyk diýe. O SSR näme üçin ine 2-nji dünýä uruşyna watançylyk uruşy diýerler. Bular şol SSR bir döwlet, dünýä mütedip edýär. Beýleki döwletler ýok. Ýani bir ýani subýekt görnüşinde ýok diýip pikir etýärler men pikirimçe. Ýöne gaty ýalňyşdyr. 2-nji dünýä uruşy watandaşlar gaty aslında gyzykly näme? Soňam Polşany seredip görüň. Polşanyň ýagdaýy gaty üýtgeşik nämedir? Polşada genosit olandyr. 2-nji dünýä uruşynda Hitler bilen ýanky Stalin Polşany paýlaşýar öz arasynda şu wagt ýanky serhetleri näle geçirdiler ýadyma düşen o. Polşany ýene ikiye bölýärler. Orus boşuny şu ýere biz sizi halas etmäne geldik diýip diýýär. Oyun şolda ýanky. Biz sizi diýär, o ýanky faşist hökümetinizden halas etmäne geldik diýip girýärler. Girenden soňam o ýerdäki öldü ýan genosit edýärler, genosidem Germaniýa ýeňilenlik üçin Germaniýanyň boýuna oýýarlar. Ýöne şuň gün Polşanyň taryhçylary ýanky şol işleýän spesialistler bar. Ýörik 2-nji dünýä uruşyny öwrenýär. Olar aýtýar bularyň ýanky germanlar öldüren o ruslar öldürdi diýär. Ýani Gyzyl goşunyň edeni işi. Pribaltikada edil şoň ýalypdyr. Pribaltika girilenden soň, ine Pribaltika näme üçin göz ýumýarlar? Pribaltika aslında ol SSR galjak bir ýer däl, ýene Pribaltikany şol ýeňiş gazanan üçin Stalin Pribaltika onda galýar. Pribaltikada hiç haçan, hiç wagt Pribaltikada ýaşaýanlar ine Latwa, Litwa, Estoniýa. Ine bularda esasen çünkü iň aktivi bu meselede Estoniýadyr. Estoniýanyň çeşmelerine seredip görüň. O ýerde hiç haçan olar biz SSR-iň ýanky grajdany diýip özlerini hasaplanyp, biz diýe basyp alynan ýanky territoriýanyň, ýani bu Sovet döwründe de şeýledi men Estoniýa. Sovet döwründe de adamlar şoňalyk pikir edipdir. Şoň üçin orus näme etdi? Şo ýerdäki milli duýgusy olan adamlar alýa Sibirä uğratýar. Ol SSR daraýança dowam eden bir proses. O ýerden milli duýgusy bolan adamy maşgalalary, yeneleri ölen Sibirä uğratýar, gulaklary, yeneleri uğratýar, ýerine de oruslary göçürýär o ýeri. Ýani etnik näme bilen oýnaýarlar da, etnik ýapy bilen oýnaýarlar. Ine bu zatlar, bu hakykatlardyr. Ol bize düşündürülen ine Orusun ýanky razvedkasy daşynda ine şunu edipdir, onu edipdir, oňalyk güýçli razvedka bolýan ekeniň näme üçin sen uruşyň çykjagyny önden bilen ok, ýani bilen ok, hakyky bilen ok, taýýarlanypdyr 10 ýyl SSR näme diýişin uruşa taýýarlanypdyr, ýöne germanlar giren wagty nähili tizlik bilen ýanky topraklaryny ýelediler. O ýerde de mysal üçin germanlaryň problemasy Hitler'iň hakyky diktator bolmagynda. Yani diktator oldu, hiç kimi dinleyen ok, özem bir esker olan için bir yankı näme diýler, serkerde, Hitler hakyky serkerde ve uruş sungatyna düşünýän, bilýän adam oldu. Şoň üçin gatdanda dinleyen ok, dinlese belki başka bir tarih bolardy. Men berde Hitler gowy diýjek bolamok, ýöne bir yani tarihde gowy berbe tiýen düşünje de ýok. Uruşa gatnaşan da, Birinji Dünýä uruşyna da gatnaşan adam. Şimdi yine bir zat, yine Zhukov şol döwür gahrymandy ve partizanlar diýip eşidensiniz. 2-nji dünýä uruşundan soň Stalin repressiýa başlandyr. Stalin näle repressiýa başlaýar? Şol gahryman diýilen adamlar uruşy döwründe gahryman diýip ulanylan adamlaryň hemmesi ýok edilendir. Zhukov'dan başlamak içinde. Yani bu gaty gyzykly zatdyr, hatda näme de ýadymda, şu Zhukov'un paratda bir aty bar, Akal Teke diýerler ona, men bilemok, ýene atyny suratdan men atlary tanamam soň. Şoň adam kumir bolmaly.
ata olur at diyen ok yani liçka diyorlar. Liçkası kumir olmalı. Yani o vatandaşlar ben bu zatları kızıklanmanız için aytacağım. Öğrenin. Men hem informasiya yadıma düşen şu at ya da kaçıran yerlerden var diyen 2. Dünya Uruşu bizim bildiğimiz yalık değildir. Deme. Düğünden başka hili ve men öğrenmemizi isteyen sever 2. Dünya Uruşu'nun içinde bizim hem yankı ata-babalarımız şol yerde kandı. Bu bilinmelidir. Bu bizim hem şol bir vaatın özünde istesem istemesem tarihimizin bir bölümüdür. Ne için Polşa öğrenýär. Yani size 2. Dünya Uruşu diyende Polşa diýilen ýeri var. Stalin bilen Hitler diýerler, başka isat diýen o var. Onda Polşa nämişini öğrenýär. Sonra. Birem nämäni öğrenin, ýa-ni Britaniýany öğrenin. 2. Dünya Uruşunda nähili günlerden geçdiler Britaniýa. Ýa-ni üstüne ýagdyrılan bombalar, yeneler, ol gaty näme uly näme wakalar olup geçendir. Her bir günü özem 2. Dünya Uruşunyň bir gyzykly ýeri var. Her gün näme diýelim, özgörüşlerden dolu. Tarap üýtgetmeler, yeneler gaty kendir. Hatta Hitler giren wagt mysal üçin şu gün Ukrainanyň halky Hitler'e nämet diýdi. Bu Hitler bilen belki dogry edýändir. Ukraina şol döwrem näme kommunizmi halanyp bu adamlar. Bu adamlar birazjyk Ýewropa ýakyn olan soň azatlygyň nämedigine düşünýär. Şoň üçin kommunizm diýmek, gulçuluk diýmek. Başga adam gel olan gözünde. Şoň üçin belki bu Hitler boldur diýen, onuň erbetlerini derwe görüp bilýärler. Ondan soň partizan diýip bir zat çykandyr, ýene onluklar. Ne şol nämede çykandyr, Ukrainada çykandyr birinji. Yani Stalin ondan sonra partizanlara ýok edendir. O uruş döwrü partizanlara goşky ýazýarlar, uruşdan soň o partizanlar öldürilendir. Mesem ýok edildiler. Zhukov diýen adamy 2. Dünya Uruşuny okasaňyz tanarsyňyz, öwrenersiňiz. Şol adam gahryman, ýa-ni onuň gözü Staliniň nämesinde, dilinde ýöne uruşdan soň ýok edýärler. Deme. Aydın yankı 2. Jahan Uruşunyň emmesini bilmeýän, dogry bilinmeýändiň büyük sebäbi yankı resmi tarihten başka tarihi yankı yorum getirmede gadaganna o cezalandırýarlar. O şu adam şunu düşündürüp yani emetçek bolan adamyň üstüne hüjüm edýärler. Gadagan diýilýär. Yani tarihimizi bizim değişimi de hala kabul edeceksiniz değil yani ähli okul nemelerine de şonun alak verilýändir o cemiyetin özünde de o tarihi bizim değişimi de hala kabul etmeli diýip gelinýär de. Sebäbi şol ýöne şu wagt bolýan zada geleli. Indi şu wagt Ukrainada onun ortaýatdaky mobilizasiýa nemesi bular diňe mobilizasiýany alsaň o ýanky keminen gaýdyşýarlak nemeler çykýar orta ýöne ony şu wagt ýanky Hersonno o ondan Donbass'ta bir nemede geçirilen referandumlar var. Şolar bilen bilalmalılar. Şu taýda Türkmenistanda geçirilýärlik, saýda geçirilýärlik referendum geçirýärler. O da hem bizden parman boljagy görünüp dur. Yani şu taýda girip demeden hem yok diýmeli hak yok. Avtomatın aşağına olacakýanda. Aýt durlarda. Yani onu öňünden belli. Yani 90%, 95%, 80%, 85% halk şunu isledi, diýdirýärler, diýdirjekler. Onun bu alyp giden adamlar var. Bular okatyp bilýärmi, sağmy, sağ dälmi? O zatlara sereden oklar, o zatlar gerek gel. Yani uruş başladık diýmäge neme? Gerek ya formal ýagdaýda onun adamlary görýär, massawy mobilizasiýa diýerler. Bular ölenne ölmänne de ortaň hiç bir nemesi ýok. Ölenne de bir topar. Buryat ölýär, Dagestan ölýär, Çeçen ölýär, Gaza ölýär, Türkmen ölýär. Böyle
Ortona bölýän bolar, bolun 500 çylanak bolur. Hiç ýa ýok denýärlik da hataw etmesen bolýar. Ona bölürler, bölmelsem dogry täbäbi okun varsan, o sende de gorunmaly zat ýok bolsa, bu tokko etdiň de. Ýöne ne borçun nemesi, ne formalli referendum geçen soň şotaýdaky ýerler ortaýdyň yeri bir patap etmeli diýerler. Orçun pikiri demesi. O dünýä bunu kabul edýän eden ok, o zatlar bilen bu işi, men işim ýok diýe. Men formalle ne şotaý referendumdan soň halk isledi. Şoň üçinem şo orta topragy diýe. O şoňa giren ben düşmanım diye ben hakiki usullan ediyen diye onun ö teritoriyam goruyan diye. Çoğu getiriyorlar da. Ve Türkmenistan akboylun tayloglara teredip ne şunu demesen ne şurada atlan anırt niyden eliyenni görüp da. Desen zaptır. Ne stayda da referendum bolma nemesi yok. Usla tarihinen olan onu bir teritoriyasında referandum geçirter kimse. O zatlardan nemeleri yok. Orta yaşandı ne? Ors kim? Huday mı? Yok. Başka yerlerde başka millet yok. Yani Dağıstan'la referandum geçirip Dağıstan ayrılmalı. Yani Azerbaycan'ın ya da Çeçenistan'ın Katar'ına girecek ya da öz baştak olacak deyip bilen yok. Çeçenler ne yapıp deyip bilen yok. O ne yapıp yani Donetsk'da oblast referandum geçirip ben ortaya girecek deyip bilyemişim. Yani orsun beynisindeki oturan dağıtlar şular. Öz dünyası. Öz dünyası. Ben ne Putin alakalan fikir edişlemesini üleyen de yani modülünü o paradigması şol oraya alak. Biz özümüze şunlarla kanun ettik. Şu da doğru. Sizem şuna doğru demeli. Yani ikinci Cahan Uruşu'nun o Ödiya'dan tarihlerine sen bekşi inanmalı. İnanmatan inanmalı. İnanmatan sen cenayetkar. Şol oraya alak emirler var. Ati edil. Ve Türkmenistan'da da sayılı geçirdik diyedim. Geçirdik diye siz inan ben bu benim prezident diye. Polyan datlar desten datlar ayna tereden yalık meğdeşt. Yo. Siz inan ben ne kanun boyunca şu diye kanuna ne buna siz komentir etmeli hakkınız yok kanun şu diye. O men diyelim diye. O elimde de atomlu bomba var diye. Nemesden atar ne? Onun attığını görüyorum. Ona bir edik görür. Yani son gelirde bakım gelir. Biz yani onsuz bu yani bir yıl yarın bilecekçini düşünüyoruz da. Onun bir deyse ne şu at mobilizasyon da Rus imperiyasının sonunun nemesi yani zemini. İçinden nargar ortaya değil taşından basıp alacak olup görün milletem yok, yurdum yok, devletem yok da. Yok ben buraya alak demeler içinden nargamalı. Şoň için yani Putin'e başka bir devletin şpiyonu alak bulursun. Şunu alak etmeli. Yani ne orta halkına ne orta devletine peyda getiren zatlar bulun, ediyen zatların birem. Türkmenistan'da bolýan zatlarım şuraya alak zatlar. Postsovet demesinin içinin başkaça bolma, yani başkaça pikir etme nemeleri yok da. Yani hiç adat bolmadık. Beyinler, kelleler bulun näme pikir etjäni öňünden ölçüp bolýar da. Yani olacak da şu. Ýöne ne biz öz hökümetimizi hökümet diýetler, hökümet nemesi yok. Bolun ýöne beýleki orta devletlerçe de ýokduny. Gat açyk betemeli gördük de. Ne Kazaklaram, Özbeklerim, Kırgızlarım şotayda
vatandaşın bağdığını bilýärler. Türkmenistan onu kabul etmedi. Vatandaşım yok, barım diýen otaydı. Yani şolary gorajak bolup kanun çykarýarlar. Gitmeýän diýerler. Bir darkaňyzda diýerler, diýip bilýärler-de. O Türkmenistan näme diýe? Şo taýda halky ýok diýer. Ýöne bahar. O Türkiýede adam ýok diýişýärler. Ne? O şonam kabul etmemiş adamlar ýutmalmış. Häsiýetlerim ne? Lokatym meňdeş. Ne? Men pikirime şonun alak kemine ne? Bolýan zatly şeýlerek men penjeremde teredende. O Sapar ağa, yuvaş soralara da geçip bilersiz. Yine sonra ya da ildeşimiz. Atom bombasını knopkasını basıp biler mi deyip soraptır. Ulanır mı diye de. Yani aslında atom bombası deyip orsular ne için atom bombası diyorlar? O yadırını bomba. Ya adamların diline geçipdir mi? Demeti yok. O bir de düşünüp gülle şu adı näme dik koýanda da şu gowdat derli. Ya deme ulan bilen Putin rolünü ýöne ulandyrmaýarlar. Oň töwerinde de bir topar adam bar. Ya sebäbi Putiniň iň soňky hereketi bolýar da şonu betdi. Onun Putin iň soňky hereketini etip biler, onuň töwerinde bir topar bu zatları düşünýän öýünler bar. Olar öle söýleýärmi? Olaryň çagasy var, çugasy var, demek bar. Ettirmeýärler. Ýöne edäýse de bu da ýanky ortadan iň soňky hereketi bolýar da. Bundan soň edip biljek hereket hem şol. İň soňky o ýanky ortada şo wat tekidläp taşlaýarlar. O bombalar ýeka ortada däle. Britaniýada da var, Amerikada da var. Onun günde her tagatlaýyn 24 tagat katryly detler. Şo taýda hereket bolsa blog hemmeje bilýärler. Şo knopkan basanda ýanky ortada göz içinde ýarlar. Basyp biler. Ya onu hem edip biler. O yine atom bombasını ya da yankı yadırın yararını diýeli ulanmak. Putin ulanjagan bolup görer onu ýöne awa ýandaklar ruhsat bermez. Ruhsat verilen ýadayda o yaralar yankı dünya ordusyda däl o hemme informasiýa taşynda da var. Edilşon ýalyklaşyndakylarym ordusyda da var. Yani o sözleşmeleri var, o oyuncak bir näme däl de, bir zat däl. Onun için onu ulanjak olsa da ýöne Putiniň nämesine seretsen ulanjak ýalyk. Yani ulanmak isläp biler, ýöne ol hatta buyruk berende de o buyruk ýerine ýetilmez fikrimçe. Onu ulanan ýagdaýynda bolýa bu Putin'e mysal üçin suud edilesi gelmez, şoň üçin ulanar. Yani soňky nämesi diýip ulanyp biler. Ýöne beýleki adamlar ulandırması ya ulandırmadık ýagdaýda diýre alyp bilýärler. Ulandıran ýagdaýda diýre alyp bilýär. O 100% Angliýada näçe para aýtdy, Amerikada aýtdy onu. Yani eýem olary näme ýok diýär, hiç kili. Ondan soň o näme meňse bir kinosy var, orson ýanky köne kino bolmaly, Brigada diýip. Şonda bir näme var, ýanky baş roldaky o baş roldaky nämetçe ýanky maşyna minip elinde granatyň nämesini çekýärden näme diýe ýararym diýär, senem özümem diýär. Şol olar orus üçin ýanky näme diýmek bu? Krutoy diýmek. Olaryň düşünjesi şu özüň bilen birini ýarmak krutoymyşynda şoň ýalyk bir düşünje de var olarda. O kinoda da şonam ine baş gahrymana şo zat hemme tarap ýani iň gowy görülen gahrman ine şol kinoda. Ýani gahrman diýende kinodaky baş roldaky adam granat bilen özüni ýarýan bolsa ine şol güýçli diýmek. Orusyň düşünjesi var şoň ýaly. Çekini çekip aýran granatly ýalak şu wat Putin bolup berýär. Maymynyň eline granat berilen ýalak. Şeylerek oldu. Ova. Onun bir ýagdaý var. Soň Türkmenistanda baranymyzda nämeden başlamaly? Ýaly soraň nämesi manysy. Biz baranymyzda diýip başlapdyr. Ýelleşimiz.
Türkmenistan'a baranda nämeden başlamaly diye. Onu köp aýtdyk, o adatdan daşary ýagdaý boljak birinji. Baranýyňyz o yüzleşjek zadyňyz şol. Adatdan daşary ýagdaý boljak, ýa-ni 6 aýlyk kabul eder, gurucu meclisde kabul ediler bu zatlar, ılan ediler. O yerine ýetirýän aýratyn bir topar bolar. O ýene uzatylmaly bolsa ýene de gurucu meclis kararyny alar. Şeýlere bir ýagdaý boljak. Onun daşında da saýlawa taýýarlyk görüljek şol adatdan daşary ýagdaý dowam edip durka. Käbir düze düşýän howpsuzlyk nemesini ýola goýandan soň saýlawa gidiljek. O saýlawa da gidilmesinden öň konstitusiýany täzeden ýa-ni dikelendigini kabul edýäs. Türkmenistan Cumhuriyet hökmünde kabul edýäs. Şu wagtda Türkmenistan diýip geçýändir. Aýryp atyp durlar o nemeleri. Näme diýimiz belli däl şu wagt. Şol Dorset'in guberniýasy diýip aýdylyşy dogry bolmaly. O diýmek ýa-ni Donbassda referendum geçirişýärler. Türkmenistanyň nemesi. Şeýlerek bir ýagdaý bolar. Birinji barlanmakda ediljek iş şeýlerek. Yerli taýlawlar bar, ilkilek onuň bu merkez taýlaw bar. Şolong hemmejesi epetli wagt alýanlar taýlygy nemesi için. Başka soralar. Sora var Üýtgeş Krakow. Hemmelerin bir wagt hereket edip bilmek üçin biriniň komanda etmegi gerek. Size öz adımdan onan ýaryn köpçüligiň hemmeniň ýaly pikir edýändigine onan ýandy. Sorawam däl aslında bu sorawa däl ýaly. Dogry dälmi? Onan ýany bolsa sag bolsun. Hemmelerin bir wagtda hereket edip bilmek üçin biriniň komanda etmegi gerek diýe. O ýalyk olmaz, onun için gerekli yankı Türkmenistan'ın şertlerinde yani gerekli mekanizmler yoktur. Bir vakti hareket etmek olayı yankı cemiyetçilik kuruluşları olmalı mesela içinde. Yönelide şey kuruluşları yok, son için bir vakti hareket etmek için buyruğa karışmak ya da buyrukla hareket etmek ya da o buyruk yanlışsa näli olur. Ne bu katı ulu sonundan ziyanlar örtülüyendir şu harekete. Buyruk bilen edilen hareket on cevapkärçiligini alıp biljek adama yoktur hiçbir yerde. Yöne hareket başlanan vakti yankı onlukları şoň için ýörükde aýtýar. Harekette başlanan adamlar ol köçe çıksın ya da başka bir iş etsin birine kömek näli hareket tapaly yok ne belki bilýän öğrenen zatlarınızı Türkmenistan edilen cinayetleri başta öğrenmeye yaratmaz. Bu zatlara mı harekettir? Ya bu zatlar eden vaktin bir-birini gorap bilmek. Goramak diýende polisiýadan goramak däl, islendik ýagdaýlardan gorap bilmek. İktisadi ýagdaý bolsun, beýleki ýagdaý bolsun, polisiýadan bolup biler. Tapagy ýok, gorap bilmek we şol adamyň etjek ýalňyş hereketinden gorap bilmeli onluklar. Kapitanda bir ýalňyş hereket etjek bolsa şonu etdirmeli däl. Ve harekete geçirilende yankı nämeler vardır käbir ýerde ine yakmalı, yıkmalı, binalar yarmalı, yine yok. O binalar prezidentinki däldir. Türkmenistan'ın binalarıdır. Mesela. Yani hazynanyň hasabyna edilen zatdır. Öz-özüňize ziyan vermek gerek däl. O Türkmenistan'da siz pikir etmeň häzirki gün ine orus yıkılan güne o yere boş kalacak da buyruk yok olsa olar hareket edip bilen o prezidentin etjeni. Yani buyruk gelmese hareket edip bilen o. Yankı özlerini goramak için näme diýerler? Instinkt sakraniýa diýen o. Awa şol instinkt jogaplary beripdiler. Olam görüp bolýar da onu. Nämäni düzedeýin goşmaça täzeden ýazypdyrdy ýa. Köpçüliklerin hereket etmek üçin komanda beriljek günüňiz o ýakynmy diýip sorapdyr ýa-ni. O bir buyruk beriljekmi diýýär-de. Umman hareket üçin. Olam bizde kalsın.
Berilip bilinler, berilmän bilinler, ýagdaýa görä bolar bu zatlar. Ol belli del ya da olsun ýalan bolup biler. Eger buyruk bilen edecek olsa onda birden ine halka ýaklananda buyruk bilen şonu ýatyryp bolýan olsa. Ya da ýatyrylma dogry bolar. Bir sapar ine şo İran'da protest gidip du aydın. O ne şoňa buyruk berip nemetdiler mi? 8 gün 9 gün bolýar. Ýatyrmak üçin buyruk berýärler bolan okýany da. Başlamak üçin buyruk berilmedi. Ulan yan adamın etmen deyip biler. Yönemen bir zat aýdan buyruk ya da bir ýanky işaret diýeli. İşaret gerek bolsa ine yöneke bir zat var. Eger halk bolýan bolsa cemiyet, toplum diýilýär. Yani toplum bolýan bolsa Türkmenistanda şu günkü entek toplum dörep bilen ol agyr gelsin, ýeňil gelsin bu hakykat toplum dörep bilen ol, halk dörep bilen ol Türkmenistanda. Yani problema diňe şo taýda başga ýerde problema ýok. O sizde de problema ýok, kişilerde de problema ýok. Ol elbetde bir adam näme edip biler. Eger şol toplumyň içinde bolmasa, toplumyň içinde diýmek topluma bagly bolmak diýmek. Olar bilen bilelikde hem yankı gıynançını da şartlarını da paylaşıp bilmek demek toplumun içinde olmak demek. Şimdi men signallar aydayın toplumdan yine Süleyman öldürüldü Türkmenistan'da. Yine şol bir signal topluma toplumun bir sanık öýjügini ýok etdiler. Toplum şoňa reaksiýa berdi mi? Yok. Gaýtym onu siyasi nämeler üçin ulanjak boldular adamlar. Bir adam öldürülýär, şoň siyasi, o ýerde siyasata gerek ýok. Ine halk bolsa, ol bize habarlarda da bir sapar ine şoň ýalyk waka bolupdyr. Biz onu elbetde ýanky Süleymanyň depleri şondan berendir. Şoň adyny goramak üçin iň bolmandy. Şo Süleymanyň deplerinde oň edilen ýanky araşdyrmalaryň hemmesi var. O günäkärleň atlary bilen bilelikde var. Şo zatlar hem ekrandan berildi köpüsü. Köpüsüne miki berenok. Yani bize berenok ekrana edip berelim. Yine ekrana verildi. Yine bu zatların hemmesi signaldır halk için. Eğer halk olan olsa şonda bunu köçe çıkardı. Ol prezident adarmak yine de yine şunyalık vaka oldu. Ola adam Süleyman harvı del ya da gizli ulluklarda işlen o. Onda onu öldürenlerin sudan açık olmalıdır. En atası ekrana çıkandır. Yine şonda bir zat gördünüz mü göremiz yok. İkinci bir zat var. Türkmenistan'da yine bizim halkın, toplumun prezident diyen bir vezifesi var. Yine şu prezident vezifesine eğer toplum olayan olsa hormat koyar. O isteyen adam gelip, isteyen adam gidip on yağlık bir oyuncak bir näme derler prezident. Yine geliyor prezident sayladık diye size hava sayla boldu diyemiz. Yine ikinci signal ya da ikinci buyruk sol. Onda da hiç ses yok. Yani bu zatlar birinin buyruk vermenden müesse güçlü bir signaldır. Harekete geç diye. Sen prezident vezifeni oyuncak edip oynayalar, toplumdan hem ses çıkan o. Gaýtym saýlawa gatnaşýarlar. Näde bir aýyň içinde saýlaw ýasamadığını bileniz okmu? Ýasamadygyny bilsen oyun. Yine kış deyip bir oyun vardır. Şu kış oyununu oyun edýän şoň düzgünleridir. Indi sen göz öňüne getir bir oyun oynayan, oyunun düzgünlerini bilen o karşı tarafın yankı karşı tarafın tahtasında karşı tarafın praýylası bilen kış oynap bilermi? Saparaga oturar mısınız şoň ýalyk? Men aýtýan praýylany men goýýan. Yok. Ha, neme? Sen bilen oynaman onu. Yine düzgün, yine şu zatlar bozulan wagtyda saýlawa gatnaşmak diýmek başlan welin ol. Bilemek ne hay sözlen düşündük bolýar bu zat. Ya şu sowatsız halky neme diýär-de ýalňyşdyrmak üçin. Bu zatlar için, şoň üçin men ýanky buyruk meselesine de garşy sebäp kişi olup bilmeli. Siz kişi olup bilen günüňiz buyruğa gerek däl ýaşamak üçin. O döwür geçti yani 21-nji asyrda ýaşaýar. Yani bizde kollektivlik keseli var. Sindrom diýip aýtsak bolýar. Yani şu postsovet sindromu nung içinden ýanky bir nemäni aljak bolsaňyz simptomuny kollektivlikdir. Kollektivlik gat erwet zatdyr. Akıllı adamlar ýok edýändirler şu taýda. Ýanky kollektivde näme? Hemmämiz bir bolmaly, agzybir bolmaly. Diýe bir çykýar, şu agzybirligimize şu meseleni çözönök gaýtam şunu beter edýär diýse, soň şol adam ýok edilýär. Ýani halk düşmany hökmünde. Kollektivligiň erwet tarapy aýdyň ine o tarapyndan hem seretsek bolýar. Buyruk alýar da kollektiv. Buyruk alýar.
zatlar yankı edilýän işler, edilýän cenayet olsun yine iki sanağını sanadıklar. Ben iki sanağını gatyken oğurlanan pulları çıkarıp görkezýär. Türkmenistan'ın içinden çıkarılan pullar. Olam ınanın Bizde de halkın. bizim barlap bilýänimiz, yani okuyumuzun yeteni ço. Belki ondan has bizim gözümüzden kaçanlar yeneler sapara bolup biler. Yani biz 100% şo diýýäňiz ok. Şondan yani bizim görüp bilýänimiz ol. Görüp bilmeýän tarapymyzam ýene şonça bolup biler. Yani bu zatlar çıkya, bunu gören vakti yine yani kişi olup bilsen, yani birey değil de Şahsiyet. şahsiyet olup bilsen, yani bu zatları düşüneymeli ve bunu toplum ya da halk bağışlamalı değildir. Sen bağışlasan karşı taraf onu devam eder. Bağışlamasan bir yerde dur diyen vaktin dur ya, o demesi yok. İkincine kayıtılacak bir manası yok. Sonra devam edýän. Bugünkü gün Russiýanyň ýagdaýy Türkmenistandaky dolandyrýan topory reaksiýa berýän kedi. Yani Russiýanyň häzirki ýagdaýy sebäpli Türkmenistanyň içindäki bekanun hökümet nähil reaksiýa berýär? Barmy diýä hiç bir reaksiýasy? Diýilen neme? Yok, benim fikrimçe olarda reaksiya yok. Yine koronavirüs çıktı, hiç hilde reaksiya olan değildir. Türkmenistan'da çünkü yollar yapıp hiç hilde reaksiya yok. Yani bolmalı son yalık deyip Türkiye'de. Yani ölüyüm temperaturası bağımlı deyip soran yalık oluyor da. Bu taýda nemäni sorýar? Hökümetin reaksiýasyny sorýar. Yok, ölü hökümetin reaksiyası var. Men neme bilen deňeşdirjek? Belarus bilen Türkmenistan deňeşdirmeli miken diýen bu ýagdaýda. Belarus her türlü ýagdaýyna reaksiýa berýär-de, esasen şu uruşuna başlan wagtda. Batul reaksiýalar berdi, soň birki sanksiýany ýenden soň birazrak ýuwaşlady. Ýöne entegem arada çykyp neme diýär? Kommentariýa berýär bolup duran zatlar hakynda. Türkmenistan'da yoktur o zatlar, yani aydın gelýär. Olar buyruk bilen hereket edýär. Olar häzir ýokardaklara meýatdan çıkarıp başlady. Buyruk känir gelen o. Türkmenistan'ın ýagdaýy ya da siyasaty ýöredilişine hili ellerinde şablon var. Yani şol şablona göre ýöredilýär. Ulanylacak sözler, telewizorda aýdyljak, prezidentin aýtjak sözleri hemmesi öňünden belli. Yani aydalı istendik bir yine Rusya Türkmenistan'a çözsün, şonu siz bilip bilmersiniz Türkmenistan içinde olsa. Havarınız ama olmaz. Şablonda yok o da. Şablonda näme diye Asuda asmanımızın aşağında berkarar devletin garaşsız prezidentimizin sayesinde palatalarımız ösýär, üzüm yetişýär diye. Bizim şoň sayesinde diye ýaşaýar. Yine şablon. Bu 30 ýyldan beri gaýtalanýan bir şablon. O yerde şablonda yok. Misal için İran'ın içinde şunyalık protestler dörediyen zat şablonda yok. Olar ne dua etsin onu? Yani fikri yok adam canı şablon gibi işte. 30 yıldan beri şol bilen devam edip geliyor ve bilemem yani. Tinlak göreyin nesbat İran'da bir zatlar bolup da. Yani 8-9 gün Türkmenistan'da hiç ses çıkanlardır. Hiç ben bilýänem derler. Habari yoktur. Din yankı Xitay şu wagt ne adallyk geçdi diýip otursa, o bir de bu çynlygyny ýalanlygyny bilmedem zok. 4-5 tane habar çeşmesinden alýar. Türkmenistan'da ses çıkmaz. Şu Xitay nemeden hem bolsa. Safara yine Afganistan'da Taliban hükümeti el aldı. Türkmenistan'da ses yok. Türkmenistan'ın hiç zat olmadık ýaly gatnaşyga dowam. Hiç zat olara tapaw yok. Belki şu biri ýalyp bermese şeyleken onuň käte ýadan kagyny gaçyrýarlar. Şonu o näme diýeceğini bilmem. Sakawlap bäli. Sakawlap durýar. Elem. Umuman Türkmenistan'dan bir reaksiýa garaşmak yani nemesi birazrak gerek dälmiken yani o zatlara düşmenler. Ýöne ýine bir nemesi oldu da. Olam ýene buyruk bilen olmaly. Halk pikir 2020-nji ýylda azıcık bir böyle ayağa aldy. O ýa-ni Sapara bilen Halmurada ikisi bilen bir
gatnaşyp başlatdy halk. Şo wagtda kiçijek bir bölük. Şolam ýolların yapylmagyna yeterli boldy da. Bular berip bilýän reaksiýasy şol çözgüdäm ýok hiç bir şekilde. Şonuň üçin göne neme aldylar. Yani garaşma nemesine diýerler. Garaşýalar şu wagt. Öz-özünden düzeler bu kendi olaram şonu ýaly nemede ýaşaýan bolmaly. Ay bir azrak garaşsak düzelip gider ýa-da bir 10 ýyl çydap bilse şu iki garry ölerim diýen nemeler bolmaly şolaryň. Şonu ýaly bir pikirlerem bar diýerler. Garaşyp bilsek boldy diýermiş. Soň galan zat öz tarap gidýär diýen ýaly bir doktrina goýupdyrlar. Gysga wagtyň içinde. Mene demek kemine katı görmesinler, şoları yakman, o dünya kabul eden oklar. O şey dediler, o Şeyler şoları bu habarları gıynandırar onda gelmedi sapara. Şeyler bir ýagdaý, o sonra dowam edýäs. Döwlete tez wagtda geçip bilersmi diýip ýazypdyr illeşimiz. O devlete geçiş diýsek ýalňyş bolar. Gön devleti döretmeli biz. Geçiş diýende bir döwlet var, o döwleti ýanky elektron görnüşe, bürokratiýasyna, ýene nämesine. Bir kynçylyk we halk ulanyp bilýänçe, ýanky ulanmana öwrenberler, görürler, internet görmediklerim bar entek. Bahirler. Şo ýagdaýlar bardyr. Bunu ýa kynlaşdyrjak, ýa-ni etjek. Geçmetine tekniski budatlary hem bejetinde çalt edip bolýar. Oň hiç bir problemat ýok. Ýöne 5 milyon adam bilen ansa adam bolýar. Halk bunu nähile çalt öwrenşip bildi, nemedip bildi. Ulanmady. Bolar, ýöne ulanyp bilmeden bolany bolmany. Näme peýda? Devlette näme meselesi ýa-ni tehniski meselesi kyn däldi. Aňsat o gatlaňsat şu gün devlet ýa-ni şol sistemanyň programmasy diýdi, kodlama ýene olara yazma üçin 20-25 ýaş arasyndaky oğlanlar, gyzlar eýem şol işleri edip ýörler diýen. O gatlaňsat sadamaýtlar. Ýöne ýanky köpçüligiň şoňa öwrenişmeli. Devlette bir zat var saparaga. Pasport aljak bolsaň, para verer ýaly adam ýok da. Soň bu adam pasporty alanmadan inanmaz aljak hem bolmaz. Para vermän pasport almak diýmek näme ýani? Ne şoňa öwrenişip bilmezler ýa-da spravka almaly. Ama sen adyň şol diýip bir ýanky notariusçalyk nämeden spravka almaly bolsa da devlete girip bir adam alsa pul verer ýaly ýer ýok. Oň üçin alyp bilmän çekinip, gorkup devletiň demeleri dünýäde ýam giňişlen ulanýaly üçin aňsat taýar ýa-ni noldan bir zat taýarlap. Bölek bir topar aplardan neme hususy nemelerim şonu ulanyp başlapdyrlar da. Hersi ödüne deme. Göre neme diýerler. Onuň hem bejetin bir merkeze nemedip bolýar da. Baglap bolýar. Sapar aýna şu Türkiýede mysal üçin pasport aljak bolsaň, ýa-ni pasport diýmek daşary ýurda gitmek üçin alınýar. Ýurdun içinde pasport bolanok adından belli pasport. Şoň üçin ine Türkiýede şu devletden 5 minutyň içinde näme saňa biligi gerek bolsa alýan, günü var tapşyryk gaýtdan 3-5 gün içinde de pasportun çykýar. Ine bu näme zat del siziň baryp spravka alýan ýerleriňiz aýdaýyn näme işleýär? Mysal üçin näme spravka bar pasport üçin? Sen ýanky jenayet etdiňmi etmediňmi diýip bir spravka bardyr. Şonu sen barýan, şo ýerde oturan adam, ýanky arhiw diýdi, ýene diýdi, bir topar ýanky galamyny, depterini galdyryp, şolaň içinden senin adyňy tapýar, hiç zat ýok diýip ýazyp berýär. Şol zat ýöne kompýuterde dursa, ýanky devletde de durup bilýär. Şol ýanky statistikada däl de maglumat. O näme gerek o ýerde bir adam oturup araňda, şol arhiw bilen sen araňda näme üçin bir adam oturmaly? Toru. Ya da yine Türkmenistan'da näme vardır. Hatta öňler şoňalykdy. Pul telefonuna pul saljak olsaň gidip birine pul berýän ona nomerini aýtsan olam salyp berýär. Özüň salyp bilemokmuş onu mysal üçin. Şol zatlar çözülendir dünýäde. Bu tervet adam.
Neçinci asırda yaşayan ben. Yani çok derece teknoloji var. O demek ne medine bine bu mümkünçilikler hem nerede var dünya. Sen şonu dine ulanıp bileymeli. Yo çalt geçiler ona bir neme dörese. Şu Aynen an Daşar yurda gelende Nasıl 6 ayın içinde geçerler. Yani Daşar yurda çıkarlar. 6 ayın içinde geçer. 6 ayın değil 2-3 ayın içinde. Bir sefer yanlış versin, ikinci sefer yanlış versin. ne diyeme Aydın Şubat 30 yıllap şu yani informasiyadan mahrum ettiler de halkı. Taşından gelen, içinden gelen onun internet çıkarıveren o Türkmenistan'da şu yok deniyalak da 2%'ine 3%'ine yeten internet bolluğu derler. Ne şu at gibrid uğursun hütünündür. O bir milleti yok edecek olsan da edilen dağıtlar şu. Ve bir netili bilgisi de yetiştirsen istendik cemiyette. Ulu devlet olsun, kiçik olsun, onun hiç tapağı yok. Şu devlet, yani şu netilin yetişip gelen demesi var da, yani şu çağa, onun yaşayırım verilen eğer bu lokan adam olup devletin ähli pudoklarına girmeliler. Şu sahilneme geliye, onun o iyiden gelen netile sahil olmalı. Onun metre sahil olmalı. Ne şeylik diye de. Ne şu gibi duruşunun en ulu sütünlerinden biridir. Ne bunu Türkmen yerleri bile şu adam ediyor da. O düşman ödüleyen. O bir milletin geleceğini yok etmek. O düşman oranında sonra yaraklar dediler de. Ne Türkmenistan'ın geleceğini şeylip yok ettiler. Yani şunun eden nemeti. Dedim çok ağzını yaşap diyorsun. Ağzını çekip diyorsunuz. O görmedik golyanız. Siz görmedik golonunuz bilenim o yok kork giden o. Var ortada dur. O köp daha da düşünüp bilmeyen deyip de bilginiz yok. Bilginiz yok. devam edelim sapara. Yes. Ama taze Türkmenistan'da Türkmenistan sözünde bir ütköçlük bolup biler mi diyilen bir soru var. Menin de neme etjek ýa pikir öğretjek näme üçin o soralyp biler ýa-da näme üçin ütkömeli diýilen näme. Men pikirimçe taze Türkmenistan bolanda köp sadyň nemeleri ütkejek diýen ýa-da biziň alyp barýan nemelerimizde şo bardy, hemme zat ütkejek diýen ýa-da. O Türkmenistan sözüne de geçýän bolmaly. Indi men Gazakistandan bir misal berjek bu taýda. Gazakistan ýalňyşmasam 5 ýyllar bundan öň ýa-ni Gazak eli diýip ütköçek boldular. Gazak eli diýmek, Gazak eli diýmek bolýar. Türkmen iyili diyen yalak oluyor. Ýa-da İstanbulda ýaşaýanlar Rum eli diýip eşdýändir. Rum eli. Rum iyilidir ýa-ni. Rumlaryň, Yunanlar diýip aýdalar, Grekleriň ýaşaýan ýerde. Ýaşaýan ýeri diýmek. Rum eli. Şonuň ýaly bir ütköçlük girizjek boldy. Olam ýene de ýa-ni milletçilik bilen bağlanşykly Kazakstanyň geçişi. Bilýän bolsaňyz Istan goşulmasy bize Farsçadan gelen ýöne Farslara da men bir çeşmeden okapdym. Nä derece dogrulygyna şu wagt demedemek, onu barlamaly ýöne men okapdym bir çeşmeden. Istan sözem Greklerden geçipdir. Rimlerden. Stan diýmek döwlet ýalyk bir manysy bar diýip aýdýarlar. Ýöne Farslara geçen wagty toprak, yer, yurt manysynda geçipdir. O sebäbi wagtynda Rim, Grek nemeleri, imperiýalary güýçli wagty Hindistana çelle bir gezek gidip gelen wagtynda. Şonuň täsiri bolýar. Şolar bilen gelen. Hindistan diye soruluyor. Hindiler Hindistan diye ne o? Ýa-wa. Näme diýerler galar? Bilmedim. India diýerler gemileri. Nemeler India diýe özlerine o hindi diýen olaýmasynlar şular. Şoň ýaly bir nemesi bar.
yani üýtgemek üçin bir sebäp bolmaly. Şo sebäp o näme barmy ýa-ni mysal üçin şeýlerek bir zat bar dene. Türkmen ady bilen baglanyşykly bolsa, ýa-ni musulman türk diýmek-de. Ine Eýranyň ady musulman türk bolsa, şu wagt Eýranyň halky çykdy İslamiýete garşy. 43 ýyldan bäri ýerdik sizden hem o rejimimizden hem diýen ýaly bir näme hereketlik bardy 9 günden bäri. Adamlar ayakta. Indi bular rejimi ütketse, o din diýene näme zatdan hem uzaklaşsa, o men goşulmasyny aýyrmaly bolýarlar. Siyasi bir nämesi bar. Yani Türkmenistanda onuň ýaly ýagdaýy şu wagt görnelok. Diýmek, o ütkemegi meselesi şu wagt näme? Aktual däl Aktual däl. Bunu näme üçin ütketmek isleýänleri şu stanlar, yani Pakistan, Afganistan, Özbegistan, şu stan döwletleri özüni gaty elbet tarapdan urkozdylar-da. Nawa. İdagalak, yani Reputasiýasy bozuk. reputasiýasy awraý bozuk. Bozdular. Onu tekine edip bolýar, hem şu höwet eder ýaly edip bolýar, bolýar. Maalesef ýa-da türkler. O biziň batymyzda ne? Türkmenillik ütketse bolar belki. Şonuň ýaly talap dörese. Yo, o kemine şu gün ýa-ni bizim kompetensiýamyz däl diýip pikir edýänler. Türkmenistan sereden wagty biz onuň üçin ine özüň edip bilmeseň şu zat bardyr. Nesil yetiştirirsin. Bize edip bilemiz okusak, sonra bizim işimiz hem däl pikirimçe Türkmenistan adyny ýetmek. Nesil yetiştirirsin. Ine nesle sen tapşyrýan, ýoş bu gitjek ýerim ýok. Hem zady nesle tapşyrýan, gazanjyň hem ýa-ni erwet zadyň hem hemmesinden. Nesle tapşyrarsyň, şolar bir toňlary özleri ýa-ni ilymy bilimi şonu tanıştyryp bilseň nesle ilymy bilimi. Olary özleri üýtgetmelimi, dälmi, galdyrmalymy, olary çözer ýoş. Nawa. Yani şu gün bilemek gerek däl. Biz üçin kän bir aktual däl, Aktual däl, talap ýok, gereklik. Näme siyasi. Samolyot uçurup bilemdik şu wagtynda. Reýsli samolyotlary ýagymyz ýok. Yok, ady ütketmekde däl, sonra mesele o däl. Ine ýadyňyzda bolsa Türkmenbaşy diýip şäher döredi, ondan soň ýene şoňa meňzeş Gurban Sultan diýip bir şäher, Bagtyarlyk diýip şäherler ýeneler dörendir, ýöne peýdasy näme gördüňiz ýa ady ütkeden hiç bir nämesi ýok. Atamurat diýip şäher bar. Atamurat diýip şäher bar. Ýöne şäheriň adyny ütkendende de Türkmenistanda şol döwrüşü zady ünsürmendirler. Gaty nämede? Adyny ütketmek diýmek tarihdaky ähli maglumatlaram sen ýok etmek ýalak burada. Ya ýok bolýar ýa-da güncellemeli bolýar. Tarihde Atamurat diýip şäher ýok, Türkmenbaşy diýip şäher ýok. Ine 50 ýyl soň bir çaga ýankyny okan wagty bu Türkmenistan däl diýjek göne. Krasnovodski diýse. Kızılarvat diýse. Bu gaterwet zatdyr. Soňra dünýäde de bir siyasi kartasy ýenesi bar. Daşary ýurtlaryň bu zatlary görýärler, ýöne o ýerde olara da üýtgetdirmäler. O gadim kartalara da ady teredeňde kerk ýa-da. Ýöne Atamurat diýip ýok. Ýok, kerk ýok etjek. Iň gadym şäherleriň biri-de Kerkem. Çärjewden hem gadym bolmaly şol ýalňyşmasam. Ýok, ödem ýüpek ýoluň nemesinde ödem uly tüjäri neme? Oň ýaly bolýan bolsa bular näme üçin ine Amerikalılar, men aýtýan bu Amerikalılar hiç kellesi işlenok. Näme üçin Washingtonyň adyny Trump diýip üýtkeden oklar, soňra Biden diýip üýtkeden ýa-da olan ejes kakasy ýokmy? Olaň atlaryny oýsunlar. Bolanok. Şolaň üýtkedip bilmeýän bolsa gelip sen Türkmenistandan ýazyp üýtkedip bilýän bir zat. Ejesi Gurban Sultan eje däldir. Şu jemgyýetiň kellesini garşdyrmak üçin edilýän zatlar bolar. Awat diýip atlar daklandyr. Awat. Balkan awat. Awat diýmek şäher diýmek, olan farsça. Näme diýmek? Türkmen awat diýmek, ýa Türkmen şäher diýmek. Şeýlerek bir näme. Köp nemeler howa öňkatlaryna gaýtadan goşmalydyr. Mar diýip şäher ýok, Merv diýip şäher bar.
Şonu mar etsen şu tarihten ötçe de Merv'in adı var. Kendi çeşmede var. Biz son öğrenip başladık. Merv tarihlerde de kat yüzde geçenler. Ben olmasa. İn guwonmaly demeti tarihi şu taylarda bolun kat yüzde yani. Onu ütkedellerem ne gahırman olya. Yani şu marı değil yalnız diyen hem türmeye basacaklar. Bu terörist deyipine. Hukuk koruyucular. On marlığına da şükür edersin. On paltaras kettiler. Bir o şu kan atla paltaras koy. Katı neme. Kıynaçlı dövrler var tarihimizde. Yakın tarihimizde. Son yine yankı bir soruya geçeyim. E-Devlet'e geçmek için bizde ılımlı bilimli adamlar var mı diye. E-Devlet meselesi bir yerli ve milli mesele değildir illeşler. Global bir zattır. Bu yani internet ve nemelerle bağlanışıklıdır. Yani değil ya. Taze dünya, taze yurt dolandırışlık düşüncesiyle bağlanışıklıdır. Bizde şu an yurdum barlığı soru alamatı bar deyip geziyoruz. O devlete yok. Demek bizde milli ve yerli adamların çıkmağı mümkün değil şu an kıyadaydı. Global mesele olan için yani devlet demesi onu globaldan alayan, dünyadan alayan tayar hemmezadır. Telefon ulanmalı öğrenen olsan o e-devletin bulantılar. Onu yani Hökman Türkmen birine yazdırmalı deyilen zat yoktur. Onda maşina o Türkmenlerin öndüren maşinini bilmeli. Telefon, yine telefon olacak olsa ben elimde telefon var yani milli de öndürümüz var. E-Devleti yani aşağıda yatan sistema ya da network nemesi bilgilerin bir yerde tutulmalı arkivi bu zatlar bir teknolojidir elimizdeki telefon alıp bir teknolojidir. Onu iste dışarı yurttan al, iste özün yasa bilsin, aklın yetse. Yani Türkmen'in içinde de men fikir etken o yerde işletilecek katıken yaşlar vardır. Bağır ken deri öğrendiler hiç problemi daha. O yani son çıkıp başlar hazır bardık bunu ederiyal Türkmen yok olsa onu etmeliler deyilen mana gelmeliler. O önümdür. Bir önüm. O önümü istendikerden satın alıp biler. Yo e-devletin altyapısı yine bilgisayar, telefon ne şular altyapısı. İnternet Amerikan terden açıp görmek ne men yok. Son ildeşlerimiz yazıptır benim komentaryalarım ekrana çıkan ok deyip ildeşler dine soru komentaryaları çıkyandır bugün ekrana. Hemmesini beremiz ok soru komentaryalarımız. Soňam azrak o izden gelýändir. Her birine bir-birden sonra ona cevap berip gelýänçek ildeşler. Şeylerek başka soru olur. Başka sorular seredeli. Bir yaşacık kızcağız ýalygyn ýalňyşdakan üçin öldürilen. Bizde näçe adam ýoldy kim üns berýär şoňa diýip sorapdyr ildeşimiz. Eýranda ýöne bunyň bir nemesi bar da. Geçen düýünmi? Düýün aýdaýdym ýaly aslında. Bir däl bu ýam 23-nji ýa-da 22-njisi bolmaly. 20-niň üstünde de. Şu näme polisiýasy, ahlak polisiýasy diýip aýdýarlar. O beýlek tarapdanam ýa-ni din polisiýasy diýip aýdýarlar. Şolar tarapyndan öldürilen aýallaryň sany 20-niň üstünde. Bu Eýrandaky çıkan zat aslında ýa-ni Mahsa Amini bolmaly öldürilen gyz. Iň soňky öldürilen gyzyň ady. Ol bir uçkun bolup ýa-ni hyzmat etdi diýeli bu Eýrandaky şu wagtky aýaklanma. Ýöne Eýranda köp wagtdan bäri
yani tolkun şeklinde gelip gidip durdu bu ayaklanmalar. Yani en sonunda demek cemiyetin içinde bir şişen olmalı. Yani rejimin ütkömeldiği düşüncesi. Son Mahsa Amini'nin meselesi ortaya çıkan vakti şu taydan bir özüne yol yasap şu taydan çıktı da. Şeylelikte o birden bolan ok aslında Türkmenistan'da da bu zatlar gururunu giden oktu. Yani İran 43 yıldan beri şu hemen içinde olsa indi çıkayan olsa yani biz 2 yılın içinde has ileri dereceye geldik de bu meselede. Tamam, kemine İran yine 70. yıllar 970. yıldan hakiki yani azap bir nemede Owa. yaşam devlet olan için şu gün bu rejimin gelene 70'te geldi değil mi? 69'da geldi. 79'da geldi. Yani 79 başlan. Hı. Yani 79'da gelen olsa şoma çeline İran edil yankı Avrupa devleti alıp bir nemesi vardı. Kişilerin azatlığı, hakları vardı. Şonun için bu rejime indi şu baskısıyla o başta onyalık baskam yoktu. Üzerip görün. Ağzı birliğe çağırıyordu başta değil mi? İran'ın gelen şu gün rejim din ağzı birlikte ilk gelendir. Yani şu güllerde yaşak gören için o halk yani neçe yıl oluyor? 40 yıl oluyor da 43 yıl. 43 yıl o. Yani Türkmen 100 yıldan geçti yine baskın aşağında kullaştırma, yok etme, genetrik 100 yıl yani biz o 100 yılın aşağından çıkmak 40 yılın aşağından çıkmaktan kastıyla ifade ettik edeceğiz. Demek kemine ne teadelik ças nazat Xi Jinping Aristovun ne. Военный переворот. O iyileştiler. Министр юстиции Китая, экс-министр юстиции Китая приговорили к смертной казни. Oldur sapara geçen düğün mü? İki gün ön başlayan olmalı onda. İki gün gördüm benim. Yok, ondan ön köyünme koşuna tayyarlık deyip buyruk verdi Xitay'ın yani prezidenti. Doğru. Koşuna uruşa tayyarlık deyip dolu tayyarlanın deyip buyruk verdi. Demek o buyruktan ne verdi? Ben bilemem. Yani demek o neme bilen ılağlaşmandırlar. Hükümet bilen koşuna da koşun başka kelip. Sizin bin mi ne edip aydayan olsalar adını. Yani Türkmen etkerlerine de öğrenmeli zatken teadeliklerden. Yine Ullakan Komünist Partiyanın başındakini ayırdılar yine. Ama sebeplerini görürüz. Vaktin geçmeye bilen düyüplü ortaya çıkıp başlar. O yani bir değer onlar söylemeler beriyen yani. Postpervarot arime zapatı. Düğün giyece oluptur bolan vaka yani benim ilkinci okan yerlerimde düğün giyece oldu dediler yani entek dolu barlap bolanok deyip ayttılar da. Vayen palajayına giriptirler. Umuman şu an değil mi Türkmenistan'ı ütken ok ildeşler. Arkayını ütkedip bilýäňiz ýa-ni daş döwrek ütkede 21-nji asyrda awtoritar rejimler dayanmaýa. Awtoritar rejimlerin öňünde goýan maksatnamalary bardyr ýa-da öz näme diýilýär vizyonlary. Şo zatlar tutmaýa, ýöremeýä. Näme üçin ýöremeýä? Internet döwründe adamlar şahsiýete öwürlýär, jemgyýet kollektivlikden çykyp şahsiýete öwürlýändir. Kulçuluktan çıkýarlar. Kulçulukdan çıkýarlar diýip aýtsam boljak. Näme kemini şu kul söýdem, Türklerde köle diýerler de. O yani ýöne kul söýdem bar. Kul sözü farsça. Kul sözü farsça. Kul sözüne gowuz at diýerler edip geçiripdirler wagtynda. Kulluk etmek ýene näme diýip. Arapçasam hawa hyzmat hadim diýilýärler. Hadim diýmek, kul diýmek. Kulçuluk etmek hem hyzmat etmek. Manysynda. Aslında ol nemede kamu gatlarında ulanmaly sözlerin biri. Yani hyzmat sektörü diýip aýdýandyrlar ýa-da näme diýilýär? Service. Ulum hakkı diýär. O şeydik geçýär käbir ýerlerde. Şeylere iýmek golanok diýip iýipýorlar, hedleri diýerler. Son hawa ýerleşmiş sonra berýär Türkmenistanyň paýtagty nerede haýsy şäherde bolar diýä
Türkmenistan'ın paytaxtı üýtgemeli zat däldir. Ol biz bu taýda nähil diýeler. Yani Osmanlyny ýykyp Türkiýe Cumhuriýetini guramjak illeşler. Bir strategik nemesem o bolup bilmez. On soňam ýanky paytaxt üýtgetmek eýýän Türkmenistanyň ýykylma manysyna da gelip biler. O taraplar bar. Siz bilip bilmeýäňiz ýa haýsy deşigi açsaňyz gäme batyp biljegini. Şonuň üçin o taýlary neme däldir. Soňa Türkmenistanyň täze modelinde paýtagty hiç bir önemi ýokdur. Ýani merkezi dolandyryş bolmajagy üçin. Häzirki ýaly paýtagta gideýinde käbir işlerimi, meselelerimi çözeýin diýilen mesele boljak däl. Ýani ýyllaşmys e-döwlet sorada köp işiňizi e-döwletiň üstünden amalaşdyrýaňyz, gazanjyňyzy, hukuky meselelerinizi yerli hökümetlerden yeriňizde çözüp bilýäňiz. Şo derejede el ýeterli boljak. O paýtaxt meselesi bir aslında simbol ýaly galýady. Ol orta asyryň nemesi aýdyn. Rim ýene näme ol Grek nemelerinde de paýtaxt ullakan bir neme däl. Şäher döwletlerde o taýlar. Ýöne şu şäher döwletinden imperiýa geçen wagtda ortağa çykan bir düşünjedir. Amerikanyň paýtagty nere diýip sorasaň häzir köpsi New York diýjegini bilýär-de. Ýöne Washington'da da hiç zat ýok. Ullakan bir zat ýok-da. O kiminin İstanbul'da da paytaxt. Türkiýede paytaxt. Paytaxt İstanbul diýip bilýän gatken. Ve gatky gowy sonra var ýa-ni Günorta Afrika Respublikasynyň paytagty näde? O ýerde 3 sanaly paytaxt bardyr. Ha. 3 paytaxt. Biri yerine ýetirici paytaxt diýilýär, birine kanun çykarjy paytaxt diýilýär, beýlekisine de Gaziet paytaxt ýa-da Karakinli paytaxt. Yani şol nämeleriň öz nämesinde ýani problemalaryny bilýänsiňiz. Günorta Afrika döwletiniň guruluşy problemalary o ýerde aklar garalar diýip bir näme bardy. Şondan soň ırkçylyk demesi bardy. Ýoksa şo problemas olmasa Kanada, Awstraliýa ýalap bir ýer bolmaly. Şoň üçin ine paýtaxt meselesi şertlere göre, ýöne şu gün Türkmenistan şertlerinde paýtaxt ýetmek mesele ýok. Ýöne paýtaxt baý diýip düşünje bar. Ola mine täze Türkmenistan gurulur. Haýsy bölge ýa-ni bilime üns berip, nesil ýetişdirip, söz azatlygyna üns berip, her yerli hökümetler şol söz azatlygyna, dürli täzeliklere şol zatlar özüne çekip bilse şo ýer baýajakdyr. Paýtaxt bolan üçin baýama mümkinçiligi ýok. Paýtaxtda şu hökümetimiz var. Esirde öğrenmiş olmayalım. Moskva merkezde. Yani o hükümet yani yerli hükümetlere dağılacak. Olan güyeceğim ol yerine yetirici. Ondan yine de bir zat aydın ne şu ministerlikler var da. O her yerde bolup bilýändir. O huzurluk ministerligi misal üçin daha şol ara gatnaşyk memeli başga bir oblastda yani nemetine göre meşru etedir şonala. Bu nämelere şoňalyk universitetler misal üçin haýsy universitet aýdaly Aşgabatda bolmaly diýen ýeri ýok. Misal üçin o hojalyk üçin ýa-da şol uğurda işleýän universitet ýa-da ekinçilik, maldarçylyk bolsa mary taraplar has boldy däl Aşgabatdan. Ýa-da Çerjew taraplar, Daşow taraplar şoň üçin gowy. Yani akıl bilen iş edilende hemme zat yerli yerine oturyandır. Yani Türkmenistan'da şu gün akıl bilen edilen zatlar o üniversitelerin hemmesini Aşgabatda toplayalar. Ministerstvalar Aşgabatda toplayalar. Yeni nämeler var. Hemme zat şol Aşgabatda yankı nämeler merkezleştirýärler yani. Bu kadar evet. Aydın umuman aýdylanda her kim öz yerinde sayılacak adamını bilmeli şu attan. Taýarlap başlamaly ýa-da bolup bilerin diýen pikirdäki adamlar özüni taýarlap başlamaly. O Aşgabat, paýtaxt, o bu nemesi däl. Öz öýüňi, öz etrawyny, ýanky ýaşaýan ilini östürüp paýtaxt ýaly edip bilersiň ýani. Siz ýanky saýlama nämäni hukuky dolulygyna ýanky
Halbrada ulanyan söz var. Lükkeligine o yerlere verilýär. O Açgabatdyňa halkara derejede Türkmenistany tanatmak üçin demediljekdir. Ösen ýurtlaryň hemmesinde bolşýaly. O son bir soru nemesi var. Totalitar rejimli ýurtlarda oruslaryň eli barmy kan diýe. Köpsünde bar. Emine ben ona sanap vereyim. Awa sana bere. Komünizm ne esren merkezi. Şol komünizmin ve şol ideologiýany dünýäye ýaratmak ýalyk bir görevi ýa-da O näme diýär? Intern nämedir? Yani şol nämesi şol görevi şol esren. Ideologiýa, komünizm ideologiýa. Şol esir gidýär, ýa-ni Kubada Amerikalar vardı. Kubada hatta baýdagynam seretip göreň. Kubaň baydagy Amerikan neyse yani şolar näme etdi Amerika. Ondan soň esir Kubany kim şol? Fidel Castro. Yine ona esir kömek edýär. O ýerde adyny süt geçirýär. Fidel Castro'nun o videolary vardır yani özüni ýasan videolary. Näme peýgamberi ýaly edip gösterýär özüni. Yine orsun eliyle onun komünizm şu yere oturtca Kuba yine bir tanıdınız. Ondan sonra Venezuela'nın şu an şey diyor şu. Venezuela var. Ondan sonra ne var? Demirozuk Koreya var. Koreya var. O vakit Demirozuk Koreya yoktu kendine. Koreya vardı. Koreya vardı. O Xitay var. Xitay'ın başlangıçları. Ama Xitay'ı kim? 65-nji ýyllara çeldi ýalňyşmasam. Ama Xitay'da mesela 45-nji ýylda bolýarmy şol. Näme goşuny vardı şol Oruslan frontdan çykan goşunyň hemmesini Xitay'da näme azad etmek maksat azad etmek däl olar komünizm ideologiýasyny getirmek. Şoňa ýaly şertnamalar hem bar. Kamboçya 70-nji ýyllara çeldi ýalňyşmasam. Awa. Ondan soň Özbekistan, Gazakistan, Kırgızstan o aýtmak gerek däldi. Vietnam'a çelli gitdiler. Vietnamdan ýöne soň Amerika näme etdi onu? Kamboçya'da şeýle boldy. Kamboçya'da da 3 milyon bilimli adam öldüripdirler-de. Komünizme geçecek diýip. Yok, baran yerinde şu esirin giren yerinde şu edýän işleri bilimi yok, bilimli adamları öldürýärler. Başka hiç zat. Fikri olan adam öldürýärler. Şoň üçin iýe galdy o döwletler. Aslında komünizmin gelen üçin däl. Elbetde sebäp şol ýöne komünizm giren yerinde yine deňlik yankı birinin düşüşüne aýdyp berýär-de, şuňa alyp bolmaly diýär dünýä diýär. Hyýallaryny, arzularyny. Ol Marksizmin bize berýän nämesi pikirleri düşüşden mümkin däl, bolmam matematikada hasap näme diýilýär-de, aýdyň oňa türkmençe terjime näde bolar? Narrativ diýip bir söz bar. Narrativ. Yani narrativ diýmek senin düşünjäň boýunça diýmek de o düş diýmek de aslında o. Misal üçin häzir Lavrov çykýar bize yine Ukraina hücum etdi diýär-de. Yine bu Lavrov'un narrativi bu. Yani hakikat bilen bağlanışykly ýeri. Sen anadan okuyup sana näme diýär? Anlamasaň öldürýärler, sapara. Güýje etse öldürýärler. Indi yine şoň netijesinde ve komünizmin yine bir ýol eden bir zady vardır. Mülkü hususy ýeçiligi ýol edýärler. Yine gelýär Türkmenistana. Türkmenistanyň içinde ata-babadan galýan yeri vardır, jaýy vardır. İşleýärler da o adamlar hem daş döwrüne ýa-ni çöreğini berýär. İşçi ona gerek. O işçileri goraýar, saglygyny goraýar, işçilerin isteseň istemesen. Şoň üçin ýöne komünizm gelende şol adamlary ýok etmeli. Yani elindeki toprağı, yani İslam kim elindeki toprak ata-baba, sizin ata-babanızdan geçip gelen bir mülkünüz var. Şonu näli güýçli bolsa olsun bermek istemezsiniz. Tamam şolary öldürýärler, ýok edýärler. Bu bazar ykdysadyýatyny ýok edýärsen, şol düşünjäň bilen bilelik ýok. Tamam ılmy ýok. Ödüm ýygyny ýok edýärler. Aýdyň men taryhyny emäge geçdim bolun agak geçeýin. Üstüne gelemiz so. Biz yeri hususlaştıracak bollukda privatizatsiya yeri mali mülki hemme adamlara paylap berjek yani kalkozdun emmetine çenli. Olun ýöne öň yani kalkozlar gurulanyň mysal üçin o daky mallary kararlary ýygnap kalkoza ber şotaýdynyň
umumi hocalık nemesi görýärde. Mine biz şol zatlary yani mal paýlap berende eýetine bermeliler kulak. Onu çok eýelerini tapyp bolanok şu taýda ne biri alan var, ne dokument var, ne neme var. Onu yani nemesini yitiripdirler de. 70 ýylyň içinde yitirip bolýan eken öňüm ýazgy ýok da. Ýöne ne Pribaltika dedenlerine. Bular 40-njy ýyla çenli neme kenlerde şolun tarihi dokumentleri var. Yani yerinin yere yetip olan olsa şol dokumentleri arşivlerde var. Şonu tap nemedenlerine hem bejetini şo yerler berdiler. Biz şonu etjek bolup kän ondan soň nädip etmeligiň başgaça formulalaryny çykardyk da. 17-18 tane broşura çıkardık şolun. Her nemesini nädip etmeligiň. Maksadymyz gaty bir düýpli nemedir. Şol kitaplarını seni ýakypdyrlar da. Edýän zatlaryň şolun. O bizi elbet görenimiz bilen ol halk bu zatlardan mahrum etmeliler. Ne sizi yeri alçak üstünde nemetdiler. Ne şu adam bizim maksadımız size şu toprağımızı ýerine gaýdyp bermekdi. Bu geze sapara elinizi gatyp çermäpsiňiz ýaly ýani. Ben bir bakdadım men o taýyk alan oklar şu zatlary etmeden gutor diýerler de. Başlaryň işiň bitir diýerler. Doğru. Soň ýene bir sora var. İslam dininde sora tutup başlasam näme üçin kapır diýerler diye. İslam dini boýunça soralar sorap başlasam näme üçin kapır diýerler diýen formatda okusak has doğru olur. Diňe neme däl, bunu bir umum bir neme alaly. Diňe İslam dininde bu taýda kollektivizm bilen baglanyşykly tarap var. Ýene beýleki dinlerde de şeýledir. Ýa-ni kollektiv düşünce değişli sorasaňyz sizi şondan daşlaşdyrýandyr. Mysal üçin Hristiýanlarda kapır ulan etmek däl da aforiz etmek mi diýilýär, näme diýilýär? Aforoz, neme rusça nemeden de aforoz etmek. Aforoz edýärler. İslamda kapır ulan edýärler. Kommunizmde de halk düşmanı ulan edýärler. Bunlaryň ortak nokady näme? Hemmesem kollektiv. Kollektiv diýmek näme? Bir san dogry var. Hemme kim şoňa inanmaly diýär. Agzy bir bolmaly diýär umuma. Agzyň bir bolmaly, agzyň bir däl bolsa ýanky bolanok. Indi muny bu üçüsine alalyň demokratiýa bilen deňeşdirel. Demokratiýada näme diýär? Ses berýärler. O öňüne iki sany iň az iki şert goýýarlar, ýa-ni edilmeli ýa-da ses verilmeli bir zat goýýarlar. Aýdaly prezident Trump bolsunmy, Biden mi bolsun diýip, ýa Amerika deme goýdular da. Köpçülik Biden saýlady. Iň soňky saýlawlarynda. Demek Biden boldy. Ýöne şeýle bir zat bolsady, o diňeje Biden boljak diýip orta neme çıkarsa soň beýleklerem ýok. O Biden gerek däl diýse, Biden gerek däl diýenleri bir zat ılan etmeli olary. Düşman ılan etmeli, kapır ılan etmeli, ýa-da aforoz etmeli, bir zatlar etmeli bolýar. O ýene şonuň ýaly neme de bilmedim, düşünükli boldumy? Aýdyň senem düşündürsen belki hasam neme bolar. Türlü düşündirip bolýar da olary. Ol elbette haýsy tarapdan seyretsem kemin oň jogaby kän düşündiripsen kän. Ýöne bir zat men mysaldan aýdaýyn, ýene Türkmenistanda deport edilýändir. Birine sen ýanky Türkmenistandan çykmak gadagan diýip 3 ýyl 5 ýyl Türkmenistan seni cezalandyrsa, sen şoň adyna deport diýen. Garşynda adam şonu deport diýip düşünýär. Deport diýmek seni ýurtdan alıp daşyna kowulsaň, şol territoriýasyndan daşyna çykarylýan we içine alınmasaň deport diýilýär şoň ady. Bu işin ady. Ýöne Türkmenistanda sen biri deport edilen soň biri ine meni deport etdiň. Türkmenistanyň içindäki adam şu sözlemi aýdyp bilmeýär. Ay meni deport etdiler.
Türkmenistan içinde durup aýtma mümkinçiligiň ýok. Aýdyp görür ýöne. Aýdyn. Bunu ulanýarlar, ine şoňa garşy çykyp bilýärmi? Sen ýok, sen deport edilmäsiň, sen Türkmenistan içinde diýip bilýärmi? Düşündürüp bilýärmi? Mümkin däl. Soň olaýlar sana aý sen kelläň bozulýan. Ine bulan türkmeniň ýa türkmen kapyry. Yani kişinin arasında kişi seni kapır diýmez. Sana diýär aý sen kelläň bozulupdy diýär. Türkmençilikden çıkarýarlar yani. O aýtsak. Ýeme aýdyn gowy teman demetdiň ýeki o däl. Migrasiýa diýip ministrlik açypdyrlar, näme? O migrasiýa o bolup bilýär. Olun ýöne migrasiýa diýmek daşary ýurtly bilen işleýän demeler. O migrantlar bilen işlemeler. Bular türkmenler bilen işleýär. O migrasiýa bar. O taýan bir nemerek. O bu türkmeniň hemeti bilmedim. Terkten okyan olaýmadylar diýip düşünýän näket. Ya da onun işi däl. Ya migrator näme işi daşary ýurtlar bilen bolmaly. Daşary ýurtdan gelýän gidýän demeler. Yurdun içindäki adam adresini çalışar, doğru değil mi? Göç olmaz muňa. Ýöne daşyndan gelýän adam göçmeli bolýar. Ona göç diýilýär. Misal üçin kuşlaryň göçü diýip näme aýdylýar? O kontinentden bu kontinente gelýär köplenç. Şoňa göç diýilýär. Ýurdun içinde uçup beren kuşa göç diýip aýdyp bolan. Öýdem bunu iň pully ministerstvo edipdirler da. Bu kazançyň iň eme ýeri şo ul paralar berip geçýän ekenler. O da ýa Sapara bir zat habar geldi de ýadyma düşdi şol. Indi diye şu an can edip diye günde 3-4 gezek can edýärmişler de pasportun çıktı, Zahran pasportun çıktı, gel al diýärmişde. Öň diýe onun ýal zaty ýokdy, şu ýollary ýapylyp nemeden näsoň pul kan gazan bilen ok bolmaly ulara. Pasportu öň tawşyranlar onu taýarlapdyrlar. Käbir ýanky etraplarda o $100 alýarmyş, käbirlerinde $200 alýarmyş şol. $100'ü $200 aljak bolup günde 3-4 gezek can edýär. 3-4 adam diýär özem. Pasportun çıkypdyr, gelip aljak dälmi? Diýen ýaly. Telefonda diňe can edýärmişler. Biznes duran bolmaly sapara. Yok, näme var aýne söze seredin indi yani köpkatly gülkünç bol. Aslında bizde siyasatda yani döwlet guruluşy näme diýär? Medeniýet ministrligi. Medeniýet diýmek ine şunu aýdaýyn. Meden insan diýmek. Bir, meden insan karşısındaky bilen kanunlaryň esasında uruşman, sögüşmän, gürleşip bilýän insan meden insandyr. Görgüli, terbiýe gören adam meden insandyr we meden insan diýmek köpçüligiň arasında ýanky bir şäherde ýaşap bilýän adamdyr. Şäherde ýaşamak diýmek näme diýmek? O balkonundan çykaryp ýanky musuruny dökmersiň. Şäherde ýaşamak diýmek gece saat 9-dan soň gaty ses bilen öýüň içinde gürleşmersiň, sebäbi goňşy gapdaňdaky rahatsyz bolar diýip. Şäherde ýaşamak diýmek ol padeziňde giren wagt aýakagyň daşyna däl her hili zat aýaňdan ýanky kokusy ýenesi üçin şonu içeride goýýandyr. Ya da kapsyny ýapýandyr ýanky näme. Bu meden insan diýmek. Meden insan diýmek ýolda tüýkürýän däldir, daşarda köpçüligiň olan ýerinde çilim çekýän däldir. Birazcık gyra çekilip çilimin çekýär. Meden insan. Ine bular meden insan ve bu medeniýet diýilýär insan üçin. Indi toplum üçin medeniýet ya da medeni toplum diýilende medeni toplum 10 kilo buğdaýy bar bolsa şoň 7 kilosyny yer, 3 kilosyny ertir üçin saklar. Ätiýaşlyk. Hawa. Ve mektepler, okullar, yani akademiler döreder. Ertirini alada der, men şu gün birazcık aç olup bilerim, birazcık näme giyinip bilerim, ýöne ertirim üçin hem şuňalyk yatırım bolur. Çağany nesil, çağa yetiştiren. Ine bulan medeniýet diýilýär. Medeniýetiň tersem wahşyçylyk diýmekdir. Haýwanýalyk. Barryň doýdy ýat, ajykan soň ine ýanky gözläp başlar awaňy. Ine bu medeniýet var, karşysynda wahşyçylyk var. Ýöne Türkmenistanda medeniýet diýende däpde sur gözüňe gelýär, düýünden ýagşat. Ýani medeniýet. Aýdym aýdyp görenler oňy gözüňe gelýär. Aýdym aýtmagan sungat. Toýlarda datdy. Aýdym aýtmagan sungatdyr. Sungat ministri bolup biler. Ýöne medeniýet ministri bolup bilmeýär we edýän işler hem olan medeniýet manysy, mazmuny hiç sady ýok. Ýani bir söz tapypdyrlar, meden insan, terbiýeli insan, eýitimli insan. Ýöne hiç bir meden insan medeniýet ministrligi açanokda.
Dünyanın hiçbir Son yerinde de yok. yenen bir zat var. Däp destur ya da däp diýmek bilemek yankı kultur sözü var. Kultur sözü däp bilen dengelenok men görüşüm boyunca. Däp destur başka bir zat, kultura Del başka del bir zat. hava kulturu demek yani işlenen manasında olmalı. Akıl bilen bağlanışıklı. Ama kultur başka. Däp diýmek näme diýmek? Ine biz her gün giren 6-njy gün däbimiz var. Biz 6-njy gün soralara jogap berýäris. Bu däpdir. Bizim kulturumuz däldir ýene bu. Däpler üýtgäp bilýär, beýska wagtlaýyndyr. Kultur uzun wagtda ýanka asyrlaryň dowamında işleýär. Türkmen kultury diýen wagtyň halylar men gözüme gelýär. Ahal teke gözüme gelýär. Kultur diýende. Ýöne medeniýet däldir ol. Ya da aydımsaz, sungot diyen söz var. Sungot. Ne için sungot sözünü kullanman medeniyet değil. Düşünmeyen sözümüzü ne için kullanıyorsunuz? Kıram düşünen değildir bu zatlara. Düşünmeyen sözünü in olmanda ulanmaya bizde de kevat böyle kebir zat men aytacak olsam bir sözü sonuna düşünmesen sana ulanmayacak olan. Gatte ervet zat maskaraçılık var bu. Yani onu devlet nemesine girizdirlerdi. Devletin bir kuruluşu kemine ministerstvo, medeniyet ministerliği. Devam edeli. Hazırki wagtda Türkmenistanda hiç bir institut, üniversitede ilahiyat bölümü yok. İslam dinimizi doğru öğrenmek için okullar açılar mı deyip demedipdir. Endi bunun için yine de ösen yurtlardan bir misal almak gerek. Ösen yurtlarda ähli dinler barada maglumat berilýär. Yine Sapara'dan sorarsın Şwedler. Hristiyan olsa Hristiyan dini nädip öğrenýärler diýen ýaly. Sorars. O din tarihini bilmek gaty derurdur. Ähli dinler ýa-ki öz dininiň däl bir döwletde bir näçe dinle nemeler bolup bilýär, bolmasa dowallar. O ýöne dinin tarihini öwrenmeliler. Din o niden gelipdir, nähile gelipdir? Tarihi vardır. Döreşi o sebäpleri, sodatları bilen soň din howpurlarlar, din gowdardyr. O sodatları bilmesen o din ýa dini diňe sömürörsüňiz. Şu wagt mysal üçin men Owan Sanaýdan dinden çykan bir milletdir. Ýa-da döwletdir. Din olar ýalak din ýok. Kur'an'da da yok, hiçbir yerde de yok. Dinin diyen de adam değil, olan diyen zatlary. İran'ın şonalaktır. O din devleti, yöre din bilen kendi katına nemesi yoktur. Onu tömürüyorlar. Başka nemeleri yok. Onun diye, ya kedil şu Putin'in referandum geçirişi alak, ben geçiren şeyle formalini, size mınanmalı diyorlar da. Bulun mu diyenler şu, yöre dini, mekteplerde çağırlıklar, yani mekteplerde öğretiliyor, öğretilmeli. Dini bilen soň, bilip demetten bu dinin hiçbir howpluları yoktur. O din bir ýyl killerle tarih var, 2000 ýyl. 1000 ýyl, 5000 ýyl dürli dinler tarihleri ütköşüp. Oň näme üçin döräpdir, näme ulanıpdyrlar. O nähile tarihi var. Ak tarapynyň, gara tarapynyň, peýdal tarapynyň, deleli tarapynyň hemme jetini öwredýärler, öwrenmeli, mekteplerde öwrenmeli. Onu ýöne diňe ýanky biz musulman döwleti diýip bir lahady nemet görmeliler. Dinden hemme jetini öwrenmeli. Sonra dinden arasynda çakmışyk bolmaz. O beýleki dine de hormat fiýle bilen terediler. O bunu ýoýjak adamlara da ýol berilmez. Bunu sömürjek adamlara da sömürtmediler. Bunu tiýatda ulanjak adamlara da tiýatda ulandyrmadylar. Yani Şwedden demesinde bizim şujaga yerimizde näçe tanak şolun şürkül diýerler nemelerini, mescit diýerler nemelerini bar. Hiç tat neme yok. O musulman mesciden var. Hiç neme diýen daha yok. Sapara aýdyp bolanasyňyz bu sonra.
Täzeden el aljaktı. İlahiyat bölümü gerek diýä, soň izlenim İslam dinimizi dogry öwrenmek diýär indi. Ilahiyat. İlahiyat bolanda ýa-ni teologiýa bolýar-da ildeşler. Teologiýa diýmegem İslam diýmek däldir. Bunun içinde o Buddizmam giriyor, Hristiyanlığım giriyor. Yani ilahiyat diýilen nämäniň içine ähli dinler ýa-da din demesine değişli olan zatlaryň hemmejesi girýändir. Bize ýa şu taýdan o ýalňyş ýasaýan İslamy aýratyn öwredýän bir näme bolup bilerim, bolup biler. Yani döwlet derejesinde onu ýöretsem, ýa demokratiýanyň daşyna da çykyp biler ýa-ni. Köp halatlarda. Bu yurtda zordan İslamiyet öwredýärler diýä soň bu yurda gitmeler, göçmeler. Ýene näme, Eýranyň häzirki ýagdaýy ýa-da Müsürüň ýagdaýy. Müsürüň ýagdaýy şoň ýaly. Şoň üçin bu taýda nämäni düýplerek seretmelimiken, ýani duýgu tarapyndan da ilahiyat diýende ähli dinler için alýandyr. Türkiýedäki näme hal däldir. Aýdym Türkiýede ilahiyat diýipdiňe nämäni öwredýärler-de soňky 5 ýyldan bäri. Onam o näme diýerler? Beýlekleri gaty näme ýürek bulanjy bir zatlar içine girseniz ben azrak ýakyndan tanışdy o taý bilen. Şeylerek gitsin o soraň nämesem manysyna da dogry düşüneli ildeşlerimizem köpçülik görýär-de. Bu köpçüligi ýalňyşdyrmaly. İlahiyat diýmek İslam diýmek däldir. Şeylerek bir nemesi var. Gaty çuňgur munyň aňyrsyna çelle gidip durmaly. Umumyň hemme zat öwredilmelidir, habardar bolmalydyr. Onun daşında da şun ýaly bir nemede ýa-ni kommunistizm döwründäki ýaly pikirlenmelidir. Mektepde öwretseler öwrenýäs, bolmasa da öwrenemzok diýilen ýaly düşünje barsa para 21-nji asyrda internetiň döwründe o mektepde öwrenen zadyň 5%'dir ähli bilýän zadyň. Yani mektebiň daşyndan öwrenýän şu wagt. Dünýä şonuň ýaly boldy. Kemin o näme meselesinde hukman aýdaly şuň için ýa-da şuňky aktual ýagdaýlardan ýola çyksa ene kemine de Türkmenistan'a çykyp geldiğini bilýär. Näme diýmek. Türkmenistan ýani şu hemmemiz Türkiýeden Türkmenistan'yız. Yani o şert däldir. Bir zada öwrenmek üçin näçe ýaly universitet bolsun ýa-da institut bolsun ýa-da fakultesi bolsun şoň öwreners diýip şert goýmak däldir öwrenmek üçin. Iň erwet ýagdaýda we iň erwet şertlerde de öwrenmäni dowam etmelidir. Yani başka nämesi ýoksa bilimiň bir bahasy ýokdur, islendik biligi tapawdy ýok, din öwrenýän bolsaň. Ýene şu din meselesinde bu dini sömürýärler diýär de saparaga. Sömürýärler diňe ýokarraklar däl. Hemme adam, kişilerem sömürýär. Günlük durmuşdaky adamlara. Nädip sömürýärler? Ine sorayan biri diýär, ine men o Hristiýan diýär, biri diýär men Müslüman diýär. Indi ýöne bir zat ýanky aýdaly sen şu bir doktor bolmak üçin 10 ýyl okaýan. Böyle doktor diýmeli bir saglyqçy bolmak üçin, ýani biri dümewlepdirmi ýa-da başga bir problemasy şonu bilip biljek derejede bolmak üçin 5 ýyl okaýan diýeli. Ýöne sen näçe kitap okudyň-da ýa-da näçe ýyl sarf etdiň-de İslam öwrendiň. Sonra men Müslüman diýenlere. Gataňsa sömürýän diýmek sen. Kaçan oňalyk bilýän diýen men Müslüman diýen hava 5 wagt namaz okumak 3 ýaşyndaky çağına edip bilýän. Yani näçe kitap okudyň da sen men Müslüman diýen ýa-da näçe kitap okap ýa-da näçe ýyl harjap sen men Hristiýan diýip bilýär bir adam. Olam gönü şol ýerde şol wagtyň özünde sömürip oturýar dini. Ya din diýeniňiz siziň ýanky beýleki nämelerden alsak diýip pikir edýäňiz. Birinciden Hristiýan bolmak üçin sen latin dilini bilmen. Böyle onun çevirileri, ýeneler bardyr, ýöne taryhy bilen öwrenjek bolsaň şondan bilmeli bolar. Müslüman bolsaň o kitaplar hatta şonu terowud etmegem ýalňyş diýerler köp ýerde. Yani Arapça bilmeli bolýan. Arapçada yetenek şu gün Arapçanı bilsen ama o kitabı kendi düşünüp bilmezsin. Näçe ýyl geçdi arada. 400 ýyl.
dil üýtgeýändir. Tarih Sen tarihi bilmeli bilmeli. bolýan Yani ýa-da. şol yazılan wagtyndaky ýa-da şu ayatlaň inen wagtyndaky wakalary we şertleri bilmeli bolýan. Şolary bilmän sen düşünüp bilen. Ne sen şolary öwrendiňmi? Ne o ýaşyň entäk 20 ýetenok men musulman diýip baryp çağırıp ýörsin. Yani bu zatda diýmek dini sömürmek diýmek. Tatansa da men musulman, onu Hristiýanam diýip bilýär beýleken, ýani islendik adam diýip bilýär onu. Yani şonu şertlerini yerine getirmek ve şol İslam'ı yaşamak, bilemek dilinlemedi, dil kemiksizdir yani. İslam'a aittiler deyip biler. Dilin sünkü yoktur ama. Dilin sünkü yoktur. Dilde olmalı değil mi? Şol adamlar hem sömürüyor, şonun için öğrenilmeli. Ýene bir soraga geçeceğiz. Soru ne merak? İyileşimiz yakın vakti ama nemeden olmalı. O saparağı diye eğer birinizni nesibeňiz çek diye prezident olsanız ýurdu düzeltmek üçin näçe wagt sarp edersiniz diýen ýaly bir neme var. Bunu ben iki tarapdan ele almakçı. Birinciden ýurdu düzeltmek prezidentin bir bellilen wagtyna bagly däldir. Onu bütün 5 milyon halk içinde ýaşaýar bile düzeltmeli. Bir adam düzeltmeli beýlek 5 milyon tomoşaçy bolup durmaly managa gelýär. Ikinciden hem biz köp wagtdan bäri aýdýas bir sistema düýünden başgaça boljak. Biz o sistemany entek şu atkan düşündirip bilemzok. Talap göremzok yeterli miktarda onu düşünmek üçin. Yani şol wagtyň içinde de adamlar bir biçip geçýänçe wagt tanaýasda özümüz üçin hem ýa bolýan zatlar üçin hem şeýle bir ýagdaý bar. Yani prezidentlik meselesi Türkmen jemgyýeti üçin şu wagt amatly däl. Türkmen jemgyýetinde bilim, düşünje, sowat şu wagt gatyp es, ähli güýji bir prezidentin eline berip soňra oňa näçe wagtda düzelýär diýip saada seredip dursaňyz olan bir görersiňiz. Ähli güýji eline alyp durup sizi ýene de depäňizde şänik çakyp gören bolar. Şonuň üçin munyň başga bir ýollary bar. Onu düýüplep utaýda ýene de gürrüň edip bilmer. Olay prezident bolýan ýerli hökümetler şolar kiçik prezidentler saýlarsaňyz ýerli hökümetler döwlet ýalçak işleýändir. Yok, son şu zat var da bizden hem üçindir yankı nesibeňizde yani bagtly bir zat mı diýip pikir edýärler prezidentlik wezipesine, yani inanın prezident olmak. O ýerdäki jogapkärçilik, yani Türkmenistanda elbette jogapkärçilik ýoksa prezident ýok. O jogapkärçilik näme Putin näme diýse ýa-da Kreml näme diýse şonu etmeli. Oň iş aňsat. Yani sen hakykatda bir prezident olsaň, sen Hitler ol, Stalin ol, diktator olanda da oň jogapkärçiligini galdyryp bilmek bol. Ansadi işlerdir vatandaşlar. Yani diktatörlerin kansat diýerler de aslında yok, o diktatörün işi. Bilemek olaryň eýem şahsy durmuşy diýen bir zat bolanok, olan pikirlenişi başka kili, ýalňyş pikirlenme haky ýok, mümkinçiligi ýok, hemişe özüni bir şekilde goramaly, başyndakydan, içindäkinden, ýanyndakydan goramaly. Yani iyi biçen diktatörlerin diýende, iyi biçen yankı naharlaryň tagamyna alyp bilýänler olarlar. O şu diýen Putin şu tuvalete gidende de şoň ýerinden şu neme opsiýa neme beren oklar diýdi. Şu taýda da arkaň tuvalete de gidip bilen ok. Yok, o diktatörlaryň nämesi bu. Ýöne ine bizdäki ýalyk bir kukla bolsa da kuklaň özü hereket eden o. Olan okşan ýalyk öyle. Şoň üçin ýöne hakyky bir demokratik döwletiň prezidenti olmagam aňsady işlerdir, jogapkärçilik var. Gerek olsa birinci ýalňyşynda demokratiýa olan ýerinde birinci ýalňyşynda ýankyýalyk asarlar sen. Bu tarihde kene o nämeler, nuskalary. Şoň üçin şu görünüşi ýalyk däldir ýani prezident olmak. We keminen aýdýalyk prezidentin işem däldir. O ýurdu düzeltmek. Prezident konstitusiýany ýazyp berersiňiz eline, halk olup prezidentin şonu göni ýerine ýetirer we garant bolar şoň. Näme bolsa şu ýerde. Sizden talap bolmasa prezident soň. Bilim ölçüjek, sultan bolýar. Çağaları yetiştirecek insanlardır.
ilattır. Bilimi O güçlendirecek, okuyacak, öğretecek, öğrenecek, sunuvatı arttıracak. Yani dünya Türkmenin adını tanıdık bilecek yine prezident değildir, sol kişilerdir. Yani nerede gördünüz prezidentin çıkıp futbol oynanını yankı Britanya'da? Hava Gören olimpiyadalara dersiniz ya. gatnaşyp hemme ýerde bolmaly da. Doğru Prezident dälmi? bu medallar. IQ testi boýunça da birinji bolmaly. Futbolda da birinci bolmaly, gatnaşmaly. Gatnaşanok. Onda näme üçin Sapar ağa o her 5 ýyldan saýlaw geçirýär. Dünýäde prezident hemme zat şol edýän bolsa saýlaw geçirmez edip duran bolsa. Her 5 ýyldan çalyşyp durar ösen ýurtlary. Bizimkiler çalışan ok, son üçün ömürlük gelýärler. Täze aýdym aýdyp bilýän mysal üçin. Kitap ýazýar. O Ýangyştanga da götürüp bilýär, ona gördük. Hawa. Son üçün ömürlük o. Gelse gitmez diýen. Sapar abi ben aýtýan bu özleriň näçe ýaşynda 60 Benden 5 ýaş kiçiken deme. Yok böyle şu 60'ını geçen adam yine sizin elinize menenze bir gitarı versem yani şu akbaladan giydirip üstaydı. Aydım diysem eder misiniz yani? Yok sizin bunu yine Yaş kabam edemoktum şu ada bilmedim onu. Yok olur diýmez mi misal üçün? Yaş olu nämet yani size hormat koýan adamın bardır aynı. Aýtdyňyzam diýeli. Olaram diýmez mi? Yaş olu sen wezifen prezident wezifesi. Sen top oynap 5 yaşındaky çağan etgeni işini etsen olmayalyk bolmaz diýip aýtmaly. Olam ýok da bizde. Yo bu topuma oynap biler, aýdym aýdyp biler onu bu kurak yerde demek. Benim bir şey urgun görmürlerle onu. Ýene bir soraw geçeli. Täze Türkmenistan okuw kitaplary taýarmy ýa-da taýar bolýança öňki kitaplary okajakmy mekdepdäkiler, institutdakylar diýe. Bu soraw biz ýa-da bilim boýunça kän nemedemzok, üstüne gidemzok we biz gidemzok. Ýörit aýratyn oglanlar bar. Üstünde işleýän olar bilýär. Belki ýakyn wagtlarda ekrana da çykyp ýa-ni bildiriş öpmünde maglumat bermek maksady bilen çykyp bilers. Ýa-ni bir ekran işi däl şu wagtlykça diýip kännem edemzok. Böyle düýünden başgaça bir sistema boljak bir azrak nämäni aýdyp bilsem o näme entek o bir sora alamatda üstünde dolu işlenmedik. Bir elektron usula geçilmegi mümkin. Yani kitap paýlap, o kağız, bir entek zatlar götürüp ýören Türkmenistanyň çağalary bolmaz. Elektron usulda. Yani kitap görünüşindäki tabletler vardır. Şonuň ýaly bir zatlara geçmegi, gatty ahmal sähä Türkmenistanyň nemesi el berýär. Büdjet hem el berýär, san boýunça da elverişli Xitayň 1,5 milyard adam yok da. Yani islendik täze sistema çalt geçip bolýar Türkmenistanda yani şonu biz iň ýokary näme diýe patolog nemesinde şonu etmekçi bolýar. Maksimum derecede. 5 ýyllyk apel wa bolsa 7 ýyllyk bolmaly lan mekdepler. Hawa biz şeýlere etmekçi yani bir şähere aýdal. Meselem bizim o taýda bir mektep bar da. Sapara bir mektep bar, 2 sane binasy var. 1 2 1 3 yerem ullakan 2 ismen diýerler-de. Okaýarlar, okuwçylar 30 san çağı var içinde. O şonu bolup bildiğince ýa-ni azaltmaly. Ýa-ni sınıp sanyny içindäki sınıfın içindäki okuwçy sanyny azaltmaly, sınıflaryň sanyny köpeltmeli, mekdepleriň sanyny köpeltmeli. Elverişli aslında bu zatlar Türkmenistan üçin. Ondan ýa-ni diýbe şu mollumlar o iň önemli hünär o prezidentden hem önemli hünär doktor bilen mollum. Yani mollum hem çağan yetiştirýär, geleceğini yetiştirýär.
Doktoram şol yetiştiriyor, prezidentten şol yetiştiriyor. Doktorum şoları yetiştiriyor. Onun doktorum sen öldürmen adam yalak elimden saklamak için gerekti. Yok ben derman vermeme değil aparat edip şu takip yetmedi yalak etiyorlar. Ketillemedi yalak. O da bilgiyin demesi bilen. Yani bizde en önemli hünerler neyme? Prezident olmak, onun yani milise olmak. Gayişnik, Ya da KGB'şnik olmak, ya da gayişnik olmak. Biz şu zatlardan katdaşlaşmalı. O en önemli, bu dipe, en akıllı adamlardan yani saylanıp, seçilip alınmalı deme hüner şu muallimdir. Prezidentten mün etse önemlidir. Belki de milyon etse önemlidir. Prezident yani 2 oy sonra molyan ekene görüyorsun. O neticesi belli. İtem prezident edip bolýa. O. Açol statuya prezident bollu näme yani kağıdını tapmasa hiç zat deyip bilmeyen bollu näme. Detten demet. O şoň üçin bizim yani bilme alma mektebe berilen ünitün derecesini düşündürmek için aýdýan bunu. Umuman bizim etmeli zadımız Sapara ine Putin mobilizasiya etdi-de. Koşun demesinde. Bizim bilim boyunca mobilizasiya etmelidir. Ýurda barmak. Silkinji etmeli işimiz. Bilim uğruna mobilizasiya ılan edilmelidir Türkmenistanda. Aylık meselesi hem çoğu muallimlerin aylığı onu öldüren Prezidentin aile bilen deňrek bolmaly. Onu dünyada en yukarı aylık yağlık şu derecelere getirmeli de. Dışarıda da belki işler veren muallim olsa yine Amerikan muallimi ne dip çekersin? Amerika'daki şertlerden has kolu şertler hödürlen yağdığında gelir Amerika'da. Yani şu derecedeki şertleri muallimlere, doktorlara hödürleyen ondan sonra daşından yani beyin göçünü özüne çekip bilen. En fesaylık bir bunyalık bir düşünceyle beyin göçünü mümkün değil. Hareketlendirme. Onun için yine aylık meselesinde de Türkmenistan'da şu günkü yağlık baylar yankı polisiye ya da hükümet işgalleri değil. Yani hakiki rahat pensiya meselesi hem son yağlık olan pensiyası hem devletlerden has yukarı olmalı. Hemme adam ödem o taýyp görüp her bir isleyen neme baları yalak neme del yani çağılan yanına neme derejetini aýdaýyn şu at kandidat nawuk diýilýär, doktor nawuk diýilýär. Şol derejedäki nemeleri çağılan yanına göwürt bolýandy. Ondan bärdäkler stajordur. Stajor muallimler ýaly bolup gidýän. Onu soňu waka çeýle bolar. O çağlar gaty duyarlı bolýandyr. İslendik ýalňyşyňyz o bir adam öbürüni çağa kan ýakyp bilýäňiz. Şonuň üçin diňe dogry zatlar etmelidir. Şu günkü korku, şu günkü yankı adamların hayal dünyasında ya da paralel dünyada yaşamalarının sebebi hem mesela şu günkü muallimlerin terbiye verişindedir. Korkudur. Yani urup çağanı, sögüp, yenedip, birini alyalardan prezident partisi deyip, hatta kıtırlar bir parta, bir adam şoň oturtýarlar beýlekler ama nämesi ol nämemişin prezident partinin üyesimişin bu çağany aýyrýarlar öz arasynda. Muallimler etýär. Bir pedagog bolsa bu zadyň edýän nämen ýankı pedagogka garşy gelýär diýip aýdyp bilmeli. Muallim şoňa kömegine mätäçmi diýämi? Okuwçynyň. Şu ýerden başlap ine şu günkü yankı gorku, şu günkü sözlere düşünmezlik, şu günkü ayda nämetseň peýdasy ýok diýmekler şu alınýan Türkmenistanda ýa-da berilýän bilimden. O bilmem kim goýýar aýdym anam aýdyp geçeline. Türkmenistanda bilime ýol goýan adam. Ideologu Hramov. Türkmen, hakiki Türkmen ana Hramov. Türkmenin bilimini. Şu wagtky Türkmeni ýasany adam ina Hramov. Şu wagtky görýän türkmenlerimiz bar. Bu da ne şu yani hibrid uruşun nemeleri
hem bir tütündür. Sapara o vaxtımızam da oldu. O Cemle versem bolya. Bolya. O Aydın. Nur kimine? Cemlali. Onda sağ olun yine Xitayam ütköttük çalıştık. İran'am çalışıyaz. Orsayda çalıştık. Çalıştık deyip hasap ediyorum elde. Başka nere kaldı? Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan yola koyduk. Türkiye'nin yola koyacaklar yani. Yakın hatta. Birleşler dine biz kaldık, özümüz kaldık indi. O vaxtdan ölen biz aldık. O vanstan onun nemesi yolu yapık onun kıyının. Hazırlıkça yani baxt açılmadık da baxt var olmalı. Yani biz kaldık illeşlerine. Ondan sonra nemed vermeli. Düşünen hareketine vermeli. Bilye hem zade. Açık ortada. Bolya onda sağ olun. Sapara Aydın illeşler. Sağ olun. Sağ olun. İlleşler sağ olun. Sorularınız için. Biraz aktif olun. Soru verin. Demedin. Sağ olun.